Açma fiili hormatly Snow Music Studio. Snow Music Studio. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Şuun 2026 yılının 16 dekabry hepdäňem anyna güni hoş geldiňiz. Demokratiýa opozisiýasynyň platformasynyň kanalyna. Hormatly dinleyijiler, ine şuun biziň bilşiňiz ýaly biz çağrışyk etdik. Talip Abbasow we beýleki adamlar Muhammed Ağa beýleki opozisiýon gurumlar biz ine daýanç grupy çağrışyk etdik halkymyza 16 ýanwarda takminan 13:30'da Cuma namazynyň soň meçitlerden köşküne ýürüýüş etmelik biz haýyş etdik. Şo ýerde köşküne baryp biz prezidentden jogap sormaly, bir topar soralarymyz bar. Näçe korrupsiýa Türkmenistanda 100%, %100. Näçe öz hakyny gorap bolmak, näçe adalatlyk ýok, näçe işçilik, näçe konvertasiýa ýok, näçe pensiýalary kaldırmadılar. Näçe bizim halkymyz daşyna gidip işläp öz maşgalasyny saklamaly bolýar. Sebäbi şol wagtda bular $450 milyon meçit kurýarlar. Bularnyň özüni kurýar. Oğlunun toğraman. Näçe edetgelse edýär. Prezident ýaly büdjeti dağıtyp ýör. Näçe Arkadaş şäherine 7,5 milyar pul gitdi. Şoň den ýarys oğurlany. Näçe beýleki döwletlere meçitler kurýar, beýleki döwletlere kömek edýär. Öz halkyna kömek eden okuna. Şu meseleleri biz soğuk hükmünde koyacak bolýar. Prezidente şoň üçin ýygnanyp, üýüşüp hemmämiz barmaly. Eger sizin dogunuňyz, garnaşyňyz biýüne basylan bolsa, olary siz çykarjak bolsaňyz, eger siz konvertasiýa edip çağırıp daşa ýurtdaky okuwçyňa kömek etjek bolsaňyz, eger sen bir ýerde kanunyň bolsa, bir ýerde sen mülküňi, emläňi alsalar ýa-da sana şikayet ýetiren bolsa, onu sen kadetlerde adalatly suut bolman, adalatly işini çözmän, adalat gorap bilmek bolsaň, ine her moment çykmaly. Egerde biz şul arkadagly diýen serdar we arkadag diýen adamy bir gelmişek, biz olar arkadag diýen taýlandok, milli liderim diýen taýlandok, prezident diýen taýlandok, ataly oğul gyýdyny biz şu tutsak edip jogapkarşy çeksek, onu edil şu günden, şu momentdan bizde ütkeşikli başlar. Konvertasiýa, giýje güni, istenen adam da şurada gider, istenen pasportun istenen döwletde çalışyp biler. Şöyle konsulta, yakın konsulta bolsa çalışyp biler. İstenen adam Türkmenistanda biznes edip, kanunlary bilen goranyp, ýagny öz emlägini urallar. Öz biznes edip, öz geljegini gowraşar. Biz şeýle mümkinçilikler bolýan, Türkmenistanda görülmedik, eşitilmedik mümkinçilikler bolar. Ol altyn asr därler, ol arkadaky zaman därler, diňe bir adam üçin hemme zaman, hemme asr diňe bir adam üçin işler ýaly därler, hakyky halk üçin mümkinçilikler dörler. Şoň üçin golan demokratik opozisiýany, demokratik opozisiýa hökman ýeňşeýetleri. Şoň üçin şu gün ine Cuma namazynyň soň biz yürüyüşe garaşýar. Biz yürümeli. Bizim halkymyz diňe öňütmeli. Men ine bizim bir dogunmyz, bizim watandaşymyz bir video goýdy. Men şu videony şu güni ýerden maňa jan edip şunu hökman halkymyza görkezmek adamy diýdi. Men şonu size görkezýin, bir minut. Şu videoyu öňsüripdirdim. Damda maňa bir watandaşym jan edip şu videony guratdym. Adam hökman halkymda görköz biz daşynda bolup
Biz halkymyzy gollaýar, biz halkymyz üçin canymyzy bermäne taýýar. Şol bizim Türkmenistanda oturan halkymyz, ýagny pikir etmesini ýekötip, bizim gollaýar tipine şu ýaly video bolupdy. Neyse uradyn şonu, gökeden şonu. Barmat. İkinci minut. Yine infert dinlen şunu, format dinleşler. Assalamu alaikum mehribani illeşler. Qadirli Türkmenistan vatandaşları, mehribani yurttaşlar. Menem ýene bir gerek we çağırş edýän ertir 16-njy ýanwar aýdytladım. Allahan nesip bolsa bize arkamyzda gollaw berer inşallah. Mert bolalım, batyr bolalım, gaýdusuz bolalım. Haklarymyzy talap edelim. Ve haramzada tokum iblis tokum berdi Muhammedler evet halkyny näme günlere sally. Muny her birimiz bu bilýär. Bu haramzada tokumyň syýasaty biziň her birimizi ýakyp gogurup kül etdi. Özüňiz bilýäňiz halkymyz ýurtdaşyna göç edýär. Näme üçin bu ýurtda bular ýaly göç edýär halkymyz? Näme uruş barmy? Gaýtam afuda asmanyň aşagyna diýär. Käbir ýalakalar şeýle diýär. Afuda asmanyň näme uruş barmy? Afuda asmanyň aşagyna farahat ýaşaýar. Bu uruş bolan döwletler gaýtam biz ýaly göç eden ok serede otursaňyz. Biziň 7 million halkymyzyň ýardaşynda. Nirde olar ýalak? Nirde welaýatlar Aşgabatda girmeliler, ya ak maşin sürmeli. Ben isleyen renkinde sürüp bilmeli. Nirde biziň haklanmaz, hany biziň haklanmaz. Biziň ähli haklanmaz, geleceğimizi oğurlady bu zalim tokum. Gan, hor tokum. Balar hacada gelýär ýylgynda. Haramda Allah Taalaňyň balygyna ananok haramda. Aslında. Yani iyi görüşüne diyor onu. Anan maň oğru kezzap tokum ol haramda. Bakımca tutsak edelim netip boza Allah'ın geleceğimiz rewşen geleceğimiz o biziň netip boza baý yurttaşyna bir işlemeye derli. Kurotda gelmeli inşallah netip boza. Çağaçlarymyzyň geleceği üçin watandaşlar gaýrat edelim. Bize ýene bir ýyldan, 5 ýyldan, 10 ýyldan näme üçin şeýle çykmadyňyz diýse, näme diýeliň, öňünde näme jogap bereliň çağalanmadyň. Bu biziň gidip barşymyz berdi Muhammed filan syýasaty, iblis tokumyň syýasaty bizi gün-günden aşaklygyna gidýär. Bede o ad bilen ösýär diýilýär. Nire ösýär aşaklygyna tarap etýär. Ösmeýär haramzada tokum bu alim tokum halkyny ýok edip garjak bolýar. Dogry düşünün watandaşlar. Halkymyzy näme günlere sally her birimiz bilýär bunu. Böyle geplenmeýär. Korku gaterwet korkasyna saklady. Haram tokum, çüýrüp tokum. Gaýrat edelim watandaşlar. Mertlik görkezeliň, geleceğimiz üçin edelim, gaýrat edelim. Allah Taala şu kısmatyňa ýazan bolsa, nirde bolsaň bilýär. Kısmatyňa ýazmadyk bolsa, oduň içinden ýöräňde de ýekece uçgunam sıçramaýar. Şoň üçin watandaşlar şirinjan her kime de süýjüdir. Emma geleceğimiz üçin edelim. Biz haklanma talap etýär. Kanunda ýok zat edem ýok watandaşlar gaýrat edelim. Yani şu ýaly bizim vatandaşymyz ertirden turup video urutdy. Yani daňdaýardy. Ne birinji boldy geldi bizim vatandaşlarymyz.
Ondan da aşağı canlılar yaptı. Ondan da aşağı SMS'ler yaptı. Türkmenistan'ın içinden. Murada halkı düşündürüm, birden çıkıyor, halkı düşündürüm. Biz şu hükman yürüyüşte üstünlük kazanlar. Bir daha da düşünün, hormatly izleşler. Yine biz turduk mu? Meçhidi ona bardık mı? Şöyle turduk mu? Şondan biz 5 kilometre aralık takminen 5 hem de 4-3 kilometre takminen aralık koşkuna bardık mı? Mesele çözüldü. Häzir ine düğün häzir biz serdes flight radara serdes düğün ine habar geldi şu hemme samolyotlar Türkmenistan'a sarktı urbanly gorkup. Men size garanti berýän hemme samolyotlar doldurup çemadan pullar doldurup şuna bara kaçmak bilen. Egerde halk koşgunyň ýürüýüşe gitse bura kaçýar. Biz koşgunyna barmam ýetişmeýär. Şunu kaç gidýär. Şoň üçin kyn görmän. Üýüşüň. Men ene düğün bir topar adamlara jan etdim, haýyş etdim, barın şoýra ve şu ýerde maňa video uradym. Audio uradym, video uradym. Bolup geçen dağıtlar okuyorum diýip haýyş etdim. Sizem öz babadyňyzda eger Türkmenistanda bolsaňyz, hükman şoýra barın. Men ýöne geldim meçhide diýsem, ine sana bizapasnys, ýani şu toçka barmak bizapasy. Şoýra baryp üýüşüp şu ýerden bile ýöremedi adamlar bilen. Sizin kommentaryanızı yazan, yani TikTok'ta ve YouTube'da näme yani kommentaryanız olsa men aýtjak, Türkmen ilim şu edek ayağa galalyn gayrat edim agdyr bolun diýip ýa-ýa men şunu ýa-ýa bunu açyk goýaýyn. Ine erkawrun, ýan-kowrun men gowtan ýani ýaman namusly, wyjdanly bolan maňa köp jaň edýär, aýdýar. Şoýa maslahatlar berýär. Şu ýaly gerçek olanlar bolany biz bir zat gazap bilýär. Bizim hükümetimiz var. Ýöne gurýalyk o tarap gidip bu tarapa niýe pul berse ılgap, komersant bolup nimedip bir diňe pul tarapymyz ösüp, beýlek tarapymyz ösmese biz maşynaň önünde de maskara, dünýäň önünde halk bolup maskara. Biz milletde. Biz bir gowşok millet bolýar. Az olur, uz olur, güýçli olur. Kerem İsrail. Az. Şu Arap döwletlerine nime päsir berýär. Tinç döwlet. Bunu hemme adam etdirdiler. Durundur ýöne döwlet. Tehnologiýasy hem, pikirleri hem, ötüşi hem hemme adam. Ve bize azar berýär ýok. İki sany öýden orunmayan bir tam. Ataly ogly, 3 boldy hep. Onun bir 10-15 yaşlarının kardeşi. Kapsan yana. Bolli. 15 bin adam çıktı şunun hemmeti kaçıyor. 4,7 milyon halkımız var. Eğer şu halktan 15 bin adam çıkbilmese onda bir problemi var bizde. Benim şunu aradım da ben ayrıtayım gitmiş seyredim. Benim şunu aradım. Bizde bir problemi var. Gelin şunu seyredelim. Mertçe seyredelim. Ne etmeli? Ne hemşip? Öz doğun kardeşlerine da mentler, polisler, men diýende polisim diýjek, polis atawlar da olur. Emheme teröristler, ýani hadiýetler, prokuratura. Daşypdan gelen adamlar diýle. Ölmeden çıkan adamlar. Ýani dogry. Näçip şolar? Ýagny halkymyzy diýär. Halkymyzy ýapdyňya, urýa, alýa, maşaýyş diýär. Sen ýa-ni adalyksyz meselelerini çözýär. Kim o diýmeli barda? Kim bunuň ýerine ylgamaly? Ho, sen näme diýäň? Prezident ylgamy. Öz buyruk goýýar. Millidir ylgamy. Millidir ideýasy ýok. Kim ylgasyn? Başga siz goldajak ýok. Ýene de özüňiz. Men ýene bir nede aýdýan. Siz gaty öwren uly ynam bilýäňiz. Prezident, milli lider, şuň erti men bolan prezident. Bildirmän urýar ynam. Ynam bildirin, surok goýun. Edenokmy? Ýok bolsun. Kim bolsa şo bolsun, men bolan ýok bolmaly. Döwlet halk. Halk bolmasa döwlet ýok. Ine halk ýok, Türkmenistan ýa-da hemmesi çykyp gitdi. Gurbanly bilen Serdar köçelerde enter. Men prezident, belki milli lider. Sen kimin prezidenti? Sen kimin milli lideri? Adam ýok. Boş. Ine ünsörün. Halk içinde
prezident kaç gitti, milli lider kaç gitti. Devlet bana inniki geliye çarşıya. Biz prezident deyip Hudaý görün ýaly ýaşynyň görkezmesi var. Ýaşyň ýanyň bir 40 ýaşda bolan Ankara çarşyn. Kakymyň ýoluna ýürejek diýip, Kezap ýoluna ýürejek diýip getdi. Ýanyna barsam, men ýanyma gelmäň diýip gorkdy. Pustoy baklaşy. Sen durmuşsun, pustoy baklaşy. Ne ideýesi var, ne programmalary var, ne mesele çözüp bilýär, ne iqtisadi mesele çözüp bilýär, ne teknologik mesele çözüp bilýär, ne ekologik, ne sosial, ne medisina, hiç ta. Boş ýöne, çäreçi. Öňtirýekçi diýen bolsalar, indi çäreçi. Çok rahat. Ine näme garaşýar? Ay sen näme asuda döwletimizi ýykjak bolýan. Asuda döwletiň galdyma ýa. 45% uruşda oraya gaçan. Ine Ukrainanyň uruşy gidip dur. Men bak gelýän şöyle. Stajlar berýän şöyle, seminarlar berýän, hökümet bilen duruşýan. Onça adam giden o Ukrainadan. Bolmasa uruş gidip dur. Men baran yerinde köçede aýlanýan bomba gelýär. Köçede ýörek böyle. Bizde uruş yok, asuda atman var, milli lider var. Bizde prezident var, arkadağı atman, arkadağı zaman, arkadağı Alaval Serdar, hemme şu arkadağı bir zat bolsa bizde var. Ýöne 45% halky daşlaryp işine var. Häzir bana bir ýerler diýer, wagt içinde diş köp, içinde de var. Gazansan bolýar gazy. Elbetde gazansan bolýar. Ýöne durmuşlyk bolar. Elbetde ölmedi ýaly gazansan bolýar. Ýöne ol aýlyk bilen sen bütün ömrüň gul bolýar. Adamlar näme daşlary diýer, diňe pul üçin näme? Azatlıkta bolmak üçin. Azat bolmak üçin. Şo ýerde bir ahir bir ýanky energiýaň çykyp, elbet energiýaň çykyp bir gorkman, arkyň işläp, işe bark gelip pul gazanyp, ýanky sen present ýok, sen telewizor açsaň arkadaň ýok, sen nemeli gazetler açsaň milli lider ýöne sana ýanky gazetden üstüne bökçek bolup duran ýok, hiç şart ýok. Şol azatlygy diýär şol. Nanam. Yanım komentarda näme pikir diýär? TikTok'taki komentaryadan ben okat vereyim vatandaşlar. Валикум ассалам, доброе утро, валикум. Мы тоже с вами, приходите в эфир. Я сейчас ссылку вам скину. Приходите в эфир, кто хочет. Ссылка видео gepleşikleri koydum. Gel vermeli. Devletin video gepleşiklerini her durmak ben bağlayayım. Ben şöyle koydum dün akşam. Gel vermeli. Hava, ссылка durumdur. Şuna gel vermeli. Lala benim sizi boş vermeyenler şu an. Eğer de boş olduğunuz gelin, men şunu işlemek yürüydü. Yani bizim vatandaşlarımız bilenler. Neyem olsa şu olsun. Biz ömür çıkıp öz haklarımızı ormalı. Çünkü yer titriye, yağış yağya, gar yağya, pistoletler verildi, pistoletler verildi emkirmelere ya da polisler verildi. Ey, halk atmana pistolet çıkarıp yürek verir. Burada yürek yok olur yani. Ola bir. İkinci, kurbanı bir daha da düşünmeli. Sen kaçında yarar verirken bir tarafa, bir tarafa alyaş o ya. Sangaşı gibi yaş o ya. O düşünmeli. Her fokus, bütün dünya fokus Türkmenistan'da. Valikum esselam, şuun Aşkabada cemlemeli, hatta gıyız gelinler daydalara çenli şu yürüyüşe koşulmalı. Efirim donya yaşlı вопрос в классе очень много, ни одного ответа. Marda taksi ve avtobus yok deydi. Şu vakt hiç kim yatırıp durlar. Hiç yeri yatırıp durlar. Okey. Bunu hem de paralizavat ederler. Yani kalkı goz olma diye ederler. Движениyan yaparlar hem de. Talip 16'sına üst köşme bar deydi. Yalan söyledi. İntek 16'sı gelen o üst köşmenin vakti neymiş? Yalan söyledi. Ne mesela burada dedi. Üst köşme diyemezler. Her bizim kirliyemizde saznaniyemiz yani düşüncemiz, aklımız, anımız ülke aldı. Bu iş o bolmasın 16'sına. Yani şuun çıkış bolmasın. Yani hem adam kirlesinle eyyem yani şunu pregrad ettiler. Adamlar eyyem tayar. Fikir etmeyen 16'sına bolmasa biz durduk deyip. Yok. Biz bir aldık mı? Yıkman koymayız. Türkmen alava yağlı. Şu haramlığını biz alıp bu kurunu alıp yıkman koymayız. Koyuram yok şunu. Ölüyet yönü koyuram yok.
Bolun ne? Vakti geldi. Men analiz ettim. Hemme diktatorlar 16, 18, 20 yıldan geçen ok. Şunun vakti geldi. 19 yıl boldu. Yani şu vakti geldi. Şunu ayırmadım. Selamun aleyküm. Rahmetullah berekatuhu. Muhakkak selam. Hayırlı cumalar. Men eğer de itleseniz hayatı kim gelecek olsa gelin. Ben size alayım. Yani hem TikTok'ta hem YouTube'da efirleri söyleyeyim. Bileceğim. Yine hazır YouTube'da komentarları okuyup verin formatı iyileşler. Seyredin. Men yazıyan TikTok'ta okuyup vereceğim. Bu yürüyüş mukaddes yürüyüştür. Всем привет. Не бойтесь заявлять о своих правах. Doğraydan по законам пустыни. Men bizim halkımızda yüzden yani kim hazır Türkmenistan'da etsenlik velayetinde gezip görse şu hakkı şu gün bozulsa video foto verip bize uğradım. Biz bütün dünyada aradık. Bütün dünya. Durmadan aradık. Son için niye iyi vermeli? Men size göküden şunu hazır. Yine men koordinatlarıma insert serdim. Telegram programını göçürüp alyan telefonuma. Telegram. Yine şunu yazyanız Sabaçka Kurbanov MK. Şunu yazsanız ya Murat Kurbanov deyseniz çık ya Telegram'da. Yazın bana, iyi verin bana dokumentler, yazın bana ya da TikTok'u istedik mass media, Facebook, TikTok bir yer koysanız halk yani insert dur, Fox dur, Türkmenistan derru hem ya. Ya da yine benim telefonum var. Gün sana duyularsanız plus 33 yani 0033 768 212 750. Şunu iyi vakitlerden istedik malumattan adı. WhatsApp'tan, Telegram'dan, Signal'dan yani istedik imo'dan istedik yerden mağazana duyularsanız. Yine vatandaşımız diye Murat Alfay'ın bir video yap. O da kadınlar temine havalaşak oluyor. Neye havalaşak oluyor? Hürmetli iyileşler. Yine koordinatlar. Bundan aşağı bana e-mail yap bolya. Kontakt Sabaçka tm Türkmenistan olduğu dwt.com yazın şöyle neye yazacak olsanız biz yani size cevap veririz. Yine devam edelim. Всем привет. Не бойтесь заявлять о своих правах. Мы не собственность Бердымухамедова. Наш народ добрый, отзывчивый, трудолюбивый, просто запуганный и не знает, сколько у них в руках богатств и прав. Абсолютно правильно замечено. Силовые структуры обязаны поддерживать народ. Народ – это государство. Алыр, болжак, идip bilecek zatlar yok. Kastı doğru diyen. Сегодня 16 мы призывали народ на мирный протест. Молчание – это согласие с пределом. Doğru diye yine по законам пустыни diye. İler de sen dımı otursan sen şu rejimi olmuyor. İler de sen ne ayırlıklarına ait başlasan onu sen şu dağıtlar sen gelişen oksan, gogoyan ok, sen şunu çalışacak olayan deyip aydanın oluyor. Şunun için haiş öz ne ayırlıklarını bileceğim. Ben yine iler de hükümet gogoya çıkıp protest edin diyem o. Şu hükümet zalim hükümet. Şu hükümet zulümçülük olan bizi yıktı. Biz şuna bir karşılık görmedek ilk var ya. Şeyde bir şertler dörü diye olun sen yöne kıyınçılıkta olup kalıyor. Baran yerinde de üstüne yankı adaletli gözün üstüne atıp sen tutup basıyorlar. Yine adalet çıkıyor. Bir topar adamlar basıldı. Туркменистане похищают активистов, пытают и убивают. Сколько еще можно молчать? Власть Туркменистана недееспособная, некомпетентная. Они не справляются с ситуацией и со своими обязанностями. За какие заслуги? Halkı ağaç ve velayetlerde yol yok. Kattor diye. Bize gidecek cuma namazı yarım saatten başlıyor. Saat ne oluyor? Her saat Fransa'da 8 saat 35 min. 8 saat oranda 9:35, 10:35, 11, 10:35. 10:35 aşkı vatta. Men yanlış vatam. Если вы сегодня не промолчите, завтра уже некому будет вас защищать. Несип болса Allah bardır.
Исчезают люди, фабрикуют дела, помогают судьбы, ломают судьбы. Это касается каждого. Оттуда. Не думать, что беда не придет в наш дом. Она уже идет. Она уже у нас дома. Почему должны считать наши мужья и сыновья? Ayağa kalmalı. Bir hükman başka yurtlan kovu yaşamağı ya için değer yanlış düşünmeyen vatandaşlar. Kattı diye. Yine yardımda da orta başta bir çıkış edilmedi. Ayfen agentin proyektin Avrupan proyektin yani Amerikan proyektin Russian Fezben proyektin yeni planning proyektin emkime yeni plan. Hemen attım geçtik. Men çıkış ayttım bir gerek şeyli bir logika yok. Bunun aydanlarını ayttım. Men emkime proyekti. Senin dişine uğra. Men Russiyan, Avrupan, Fransan proyekti. Yani men Fransa'da yaşayam. Men Amerika senatörün guluş kayttım. Men Amerikan proyekti. Yani men Amerika bak kayttım. Men onun guluş geçip kayttım. Men Angliyan proyekti nişes kovu işleyen. Ondan men dedim men 4 tane Fezben proyekti 5. 5 tane Guraman proyekti yani agent olup bilemek yani. Siz bana katı ulma haber yani. Men oraya men mümkünçülüğüm yok. Men oraya yani ösün bir hünermetten bu işte sebebi kaçan da bir agent olsun, belki devletin agent olsun, двойной agent değil ya da olur hem razvedkan görüyor. Trойной agent şunu için bağırdı deyip bana öylemek, eşit görmek. Siz olsa 5 devletin agenti deyip aydılar. Yani şurada bir devletin yani bir devleti unuttuğumuz Japonya'nın agenti bolup bilermen sebebi men günlü yani turmuş geçen hepte 3-4 böyle tatamide yani Japonca vurlayan harcımı matrete bir topa Japon tekniklerini attanlar yani mümkün o yerde de siz beni karalap bilersiniz. Son için 6 devletin agenti men bol bilemek o mümkünler. Ola bir ikinci ileride ünitvertemez. Men TikTok'ta efir atlarına başladım. Birinci günden şu neçelli ve Türkmençe vurlayan ve diğer halk bilen halk gösteriyor. Biz kurbanlığa karşı diğer hareket ediyor. Başka da adam oluşlandı. Dava, cennet, beylik, eylikler oluşlandı. O zaman biz demek halkın agenti olacaksa. Hakikaten biz halkın yani prezentatörü çıkıp önüne çıkıp şu problemler vardı. Şu nehir korumalı. Şu halk nehir vakti yaşamalı. Şu nehir programları etmeli. Şu halk nehir öz azatlığını almalı. Nehir nimet almalı. Değil şu vurunu. Onu bir halkın agenti olacaksa. Sizin düşünceniz bu. Ve şunun için agent yok. Agent öne çıkılmaz. Agent yüzünü görülmez. Bir de agentler kopyalıyor. Hatları, komentarları öne çıkılan oklar. Efire çağırıyor onu kaç gidiyor. Selamun aleyküm vatandaşlar. Allah yardımcı olsun. Aydınımız olsun. Это не политика, это вопрос выживания народа. Просто doğru değil. Bu siyasette bir doğru bizi yani canımızı halas etmek doğru diye. Сегодня страдает простой народ, завтра те, кто служил системе. Как-то добрый. Никто не страхован от репрессий, даже те, кто в погонах. Men Altan Amradağa seni neyle alayım? Men her sırkı vereyim. Her şu sırkı boyunca geleceksin. Kim efire gelecek olsa arkadan, arka botların nemesi tapağı yok. Kim gelecek olsa yine men alayan. Neme diymen, alan ok, öyle vurluya da diymen. Yine arkadan nemeleri, emkemeler gelin. Problem yok. Men yani size men size efirlerin bizim çıkışlarımızda sen şu efirde yani gürleyebilirsin. Yani şu sılkı verdim, şuna basında gelmedim. Adınızı o ütködün gelenimizde yani yüzümden gökülme. Kamera bir tarafa, başka bir tarafa uğrup dursun. Sonra ne dersin? Yüzümüzü gökülecek olsanız öyle işine. Бердмухамедов ведут политику уничтожения собственного народа. Это не управление системой, это уничтожение людей. Это система для уничтожения людей. Они выстроили систему. Yine parahat arkadan bot geliptir.
TM Limited arkada bot gelipdi. Sizin hani yani arkadaňyzyň ideýalary, hani arkadaňyň näçe çykyş edip men bir gerek arka botlary göremek çykyş edip men arkadam ine şunu etdim, bunu etti, onu etti, bunu etti diýip ýa-ni aýdýan. Ýok. Dine Türkmen telewizionyny ulu aýlagan üçin. Hani senin ideýaňyzy gollap bir çykýan ýok. Arkadan ideýa etnäme? Korrupsiýa, keyip edip ýaşamak, aýdym aýtmak. Ine ideýa. Şunu gollap çykyş etdiňiz, siz bir sandyk akmak adamlar. Tiň watanyňdam gelip edip gökeräýde beýdip ýerini gorap bilýän bolsaň, gelip özüňi gora. Ine sen egerde şuraya kahraman bolsaň Lexus, ine men otel Fransada, Ýewropaň islenip künjüň aýt men barýam. Ýeközüm barýam. Şu şöýden goşunyň bilen gelýär. Sen gorkýan. Näçe? Bäýerde kanunlar ýörýär. Bäýerde biz sizi derhal arest edýär. Sen o bi kanun, bandit döwletde, banditler bilen ýüşüp gelmeýän gurlaşan ýa-ni. Ona ýar bolsa siz menden güýçlüler, gelin menden gurlaşyň da. Men 5 ýyl çykyş edip ýörüm. Gelin gurlaşyň da men bilen. Gel bäýerde ine gel Türkmenistana. İnşallah barar ve seni ýalaklar tutar. İnşallah. Ine Celal Berdiýew, TM Limited akabotlar hoş gördük. Esselamu aleyküm. Hoş geldiniz. Assalamu alaikum. Wa aleyküm esselam. Gowmusyňyz? Murada umut mağdaylar. Gowy. Vatandaşlar assalamu alaikum hemmäňize. Haýyrly jumalar. Aýdanyň bolsun, siziň hem haýyrly jumalar. Nesip bolsa Türkmenistanda bir näçe wagtdan ine bir sagada galmaň. Yürüýüşe gaşýat, yürüýüş bolmaly. İnşallah bizim halkymyz garar ve ýürer şu ataly ulgyzy aýrar, tutsalar we jogapkärçilik çeker diýip arzuw edýär. İnşallah. Öz pikiriniz bolsa ýa-da halkymyza motivasiýa berjek bolsaňyz ine häzir wagty geldi. Aýdyp berersiňiz. Murada ilk bilene sizi gollaýanam. Awa işmede üstünlük arzu etýän, can saglyk arzu etýän. Sağ olun. Halkymyzy gollan. Şol işte halkymyza hükman gollan. Zamandan menen bir çağırış etdim videolar çekip. İnşallah halkymyza ýeňiş arzu edýän bu. İnşallah nesip bolsa. İnşallah, inşallah. Eşitdik ýanky çağrışyňyzy köp sağ olun. Ýurdumyzyň rowşan gelejegi hak ýollan ýörenler bilen ýagtydyr murada. Aýdym bolsun. İnşallah. Gollaýanlar tagan. Nesip bolsa çünki Berdi Muhammedowler diýip bir iblis tohumdan bir ruhsan halat etjek bolýar ýurdumyzy. Gatda oldu. Nesip bolsa bugun bolar inşallah. Bulan ýykylmajak rejim hemmesem ýykylýşuny. Olaram ýykylar. Olaram ömürlük baqy gelmedi. Allah jan görüp dur hemme zady. Hemme haksızlıklar görüp dur. Bizi synaýa, olaram synaýa, bizem synaýa. Inni nesip bolsa olaryň soňu geldi. Men şeýle düşünýän. Halkymyz agzybirlik bilen, mertlik bilen, batyrlyk bilen şöýde edermenligini görkezip kimligini, aňyrsanyň taryhyny, kimligini, Oğuz hanynyň gaýtýanlygyny, şolaryň Oğuz hanynyň neslidigini bugun suwd eder inşallah. Men ýene bir aýdasym gelýän zat da şöýde arkadaşlar şolara bir aýdasym gelýär. Wagtyňyz barka gaçyň şu wagt arkadaşlar. Gatda oldu. Çünkü haramda size bilet almady. Gaçmak üçin taýýarlyk gördü.
Size onu bilet almadı. O siz taşlap gidýär ol siz näçe ýalakaly nirni ýalasaňyzam peýdasy ýok. Sizi ulanyny bu neçen ulanyny siz ulanyny her hili etip ulanyny. Nem sizi ýanyna äkider edýän size bilet ýok arkadaşlar. Şu wagt näl gaçyp bilýän bolsaňyz gaçyň. Sebäbi halkyň gazaby erbetdir. Sawur käsesi dolandyr bu halkyň. Türkmen halkynyň nirinden kim ejip pes ýer wahany aýdyň. Gaýratlyň agza gelinde aýdyň men gepleşjek siz bilen yüzbe-yüz. Yüzüm açyp bilenmek ýöne men yüzümü açan wagtym netip bolsa wagt geler onam açar netip bolsa. Ýa bolmasa da gaçyp ýetişmeýän bolsaňyz halkyň tarabyna geçiň. Bagyşlanmak isleýän bolsaňyz. Onsoň soňky tüýkülük sakkal edmez diýipdir ata-babalarymyz. Pişman etseň soňky hiç bolar. Şoň üçin edil wagtyňyz häzirem bagwaty halkyň tarabyna geçiň. Ol menmenlikden hiç wagtam ýol almaýan arkadaşlar. Hiç wagt ýol alanam ýok menmenlik bilen menmenlik etip. Şoň üçin halkyň tarabyna geçiň-de öz çagaçyklaryňyz üçin ýa bolmasa agtyklaryňyz bardyr. Şolaryň gelejegi şolaryň awra üçin eden ýalňyşlyklaryňyza toba ediň şu wagt. Puşman olarsyňyz. Soň planyň çagaty sämäý, planyň agtygy, planyň kakasy. Ya planyň näme sämäý diýip siziň çagalaryňyz, siziň nesliňiz şol erbet nemede ýatlanar. Gowmansoň size şol. Şoň üçin ýalňyşlygyňyza puşman ediň şu wagt arka. Şu wagt bagyşlanjak wagtdyr. Soň ine bolmaz diýen zadyň bolýandyr. Bu dünýä bu. Senki menkide mal mülk hemme zat Allahyňdyr. Diňe Allahyňdyr hemme zat. Bolmajak diňe Allah Taala boldur bilýändir. Sen bolmaz diýme. Hemme zatdan bolýandyr. Şoň üçin ýykylmajak diktatorlaryň baram ýykylla şu neçenni. Ine aýdaly meselem. Başar Asaddan masal alaly. Ana şol Orsiýet Putin gollap durdy. Men Ors halkyny erbetdi biljekkäm. Ors halky olaram bir halk biziň ýaly. Ýöne şolaryň ýolbaşçysy Putin ana ol diktator. Diktatorlaryň ulusy şol. Bu samsygam biziň samsyk haramdagymyzam o köpegi. Ene şonu diňläp, şondan medal alyp, şoň nemesi ideýasy boýunça ýöräp, özüne ideýa da ýok, haramda. Ana şeýdip nemetip börene şol Putin Başar Asadam ne wagtynda gorady, gollady, oýan nemelerni etdi. Peýdas boldum şoň. Arkanda durup bildimi? Özü zor ayakdan bu adam. Uruş bilen başagay. Ana Başar Asad näetdi durdum kürsüsinde. Ýöredi bildimi? Kakanyň mazaryny siýdiler, otladylar. Awraýym şol. Şo dine de bolýarmy özüňize geçdirýärmi şonu? Sizem bolmarsyňyzmy şolar ýalak? Diktatoram bir diktator gollanam bir düşünseňiz. Şo diktatoryň siz imitlendirýäňiz. Siz imitlendirmeseňiz şonu siz ýalakalyk edip beýlesin ýalakalyk edip şondan bir alawaý medan aljak bolup şeýdip ýalakalyk etmeseňiz. Şol diktator şu neçen durar edýäňizmi? Bir wagtlarga bir wagt kül bolardy, pytyrardy. Ýok bolup giderdi. Siziň ýüzüňizden bolýar şol ýalakalar. Arkadaşlar, siz aýdýan siziň ýüzüňizden bolýar. Indi şol şunça zat etdiňiz inni sähel wagtyňyz wagada menmenlik ediňde bagyşlama soramasaňyz halkdan. Soň halkyň gazabyndan hiç kim sizi gutar bilmez. Ýalňyz gutarjak Allahydyr. Allah da siziň dadyňyzy onu diňlemez. O sagat, o pursatlarda Allah da dadyňyzy diňlemez. Çünki sen Allah Taala hak ýol, adalet ýol bolsuňmy? O sen dadyň diňlemeýär. Oý Allah jany.
Wagtyna ýydyň, içdiň, keýip sapa turdyň. Allah diýmediň innem o wagt Allah diýseň sen Allah bagyşlarmy? Allah sen dileň o wagt kabul edermi? Etmede. Şoň üçin halka erwetlik etdiňmi? Diktator gollap ýalakalap. Erwetlik, zulüm etdiňmi? Sen şonça zulümler etdiňmi? Inne şu wagt sen şondan bagyşlap ormal wagtyňyz. Isleseňiz bagyşlaň, menkä bir teklip. Ýöne soňky tüýkülük ata-babalarymyň aýdyşy sakkal edýänler. Soň puşman edeňiz giç bolar size. Soň çağılaňyzam planyň näme diýip tanalar. Köçe çykma ýüzi olmaz. Utanjyndan ýaňa. Murada wagtlança men aýtjak zatym şulardan barat. Ýene ne diýip bola koşan deterler. Taňry ýalkan köp sag bolun, minnetdar. Öyle, sağ olun. İşli olsanız çıkılacaksınız. Sağ olun köp. Yine hormatly izleyijiler, комментарий yazın. Очень многие пишут комментарии, пожалуйста, пишите комментарии. Сразу видно, что это очень важный вопрос для нашего народа. Очень много комментариев и в ТикТоке, и в Ютубе. Пожалуйста, пишите. Öz kommentariyanyz bilen häzir bizim halkymyzy podдержка edin. 1 saat wagt galdy. Allahjan, Hudaýjan bar türkmenleriň ata-babalarymyň arzulary ine häzir amala aşyp biler. Biz aýryp dädildiler we bir gerekde hemme zat çalışyplar. Bir gerekde täze ýol bilen biz ýöne tarap gidibiler. Şoň üçin ine geň görmeliler bir topar arka botlar geldi. Bir topar bir liderek zat bolsa zat bir logika ýok zatlar ýazýarlar. Onu ünsürem yok. Bir dine şoň arka botu bilen, ýagny arka dağı bilen işimiz var. Ýa şol adamyň halka ýetiren bir topar günäler, bir topar ýa-ni kynçylyklar salyp, agyr ýagdaýa salyp halky bir topar genosid edip halky agyr ýagdaýa salan üçin biz şunu tutsak. Gurbany Berdimuhammedow ýöne ölmeliler, ýöne gaçmalylar. Biz şunu tutsak etmeli. Şol jenaýatçy näçe adamy ykbalyny agyr ýagdaýa salyp öldürdi. Adam öldürmek üçin şu günde eline yaralyp öldürmeler. Şoňa bir şert dörek mümkinçilik 34 ýyllap öýden ölýär. Rak bolup, kesel bolup, öýüni atyp poýazyň aşagyna mümkinçilik tapman. Nirde başurýardy? Ýagdaý Lewap welaýatynyň migrasiýa gullugynyň öňünde gapsyna turba bar, uly turba geçýär. Şondan öýüni atyp ýaşawylan men başga mümkinçilik ýok, men daşda çykyp bilemok, maňa viza bermediler. Nirde başurýardy? Ýaşawylan. Şo ýaşawylan bir gelmen maşgala bolanmasa 4-5 saat boldy. Bizim demografiýa soraglarymyzy çözerdi. İş güç bolardy bize. Akylly güç bolardy. Mümkin 11 çempion bolardy. Mümkin 11 alim bolardy. Şol çağalygyň. Mümkin şu maşgala beýlik maşgala kömek ederdi. Bir topar ýa-ni ýylly ýaýranýaly mümkinçilikler emele gelerdi. Ine şol bolan öýtmez. Şonu görenler maňa jaňa diýýär, maňa da ine şunu kotda fotony urutdyr. Men YouTube'da gördim. Näçe şu zatlar bolýar. Näçe şu ýaş olanlar özüni poýagyna aşağı taşlaýar. Maliýata edip öýünür, asýarlar. Seýdim bizim ýaş çağlarymyzda, mekdepdäki bilim bolmanda, paýhas, adalet, wyjdan soraglar öňe goýulmanda, çärden çäre gatnaýan, çäre baran maşynçylyk bolýar. Çäre etmek eýem çağa maşynçylyğa sokmak. Näme işi var çağa bilen 4-de daňda onu nimek ýa. Çäre näme işi var şoňa? Çäre çeýelýärmiş. Boş baklaşga prezident gelýärmiş. Şoňa ýa-ni arkadaş şöhrat alabanys, arkadaş şöhrat diýip massowka. Massowka 250 000 sany işgärem var hökümetde. Massowka. Baran ýeriniň hökümet işgärem vekilleri var. Massowka çağıryp prişon. Ya ol Putin'e diýip 4-de gol çağırjyklar nimeler ýok, paltolar, zatlar ýok. Ýuky nimede gurbanyň gelýär şöýde gow giýinlikli paltoly ýyljak nimeden çykyp Putin'e gaşarlar. O 8-9 ýaşly çağırjyk günäs näme? Ýatyrman onu 4-de Putin'e gaşarlar. Putin kimden bilen ol? Näçe şu ýaly oýnatgy zatlar edýär. Näçe halkga ýenýär. Ola ýöne koýda. Bir topar adamlar basylyp gidýär. Bir topar adamlar öldürilýär. Ine invalid bolan,
Maňa da habar tutdy. Talyň efirine gelip alyp gitdiler, vurup öldürdiler. Indi men bir zat düşünmek, şular KPZ ýa wagtda näme alyp gidende ýürüýte gelip urup giden adam bar eken. Oňa aýlyk berýärler. Maska ýaýyp urup gidýär. Ya da polisler vurup ýa-ni öldürülmede ine ýürüýte urup giden adam bar eken. Ey bular karratyny faşistler ýa-ni oğlum öldürdiler. Biz bir zat etmeli. Bolmada beýle. Yazın komentariyada öz pikirlerini kıynormen. Egerde teklip berjek bolsaňyz şu Ünferin şu Telegram'a yazın, Telegram Savaş Kurban FMK. Şoňa ýatsaňyz görürsiniz tekliplerini. Gowy bolsa bize sizden teklipler hökman gerek. Люди готовы находиться в депортационном лагере, лишь бы не возвращаться, потому что знают, возвращаться некуда. Экономический кризис, нарушение прав человека, страх за будущее детей не позволяет вернуться. Adamı öýe gaýdatyp gelen deport lagerinde de oturup şo ýerde advokat tapyp öýe gaýdatyp gelen o. Gatda bolýar. Ullakan oğlun ölümü kelleme akıl gelmeýändir. Değerli istori. Değerli istori bizim näme hakda gurrun edýänmeden bilemok. Biz sana düşünükli temalar gurrun edýär. O näme? Adam haklary, konstitusiýa, jemgyýet ötüşi, adam dastoyny ýaşamaly. Sana o zatlar tanış däl. Şoň üçin birinji öwren şo zatlar, ondan gel kıymaman. Biz sana ýa-ni sen düşünjelerini giňeldir. Şuňlukça gynatan sen düşünjen gatyp et şunu urdu. Şoň üçin ya da gelle dinle öwren halkymyz komentariýa ýa öwrediýär. Bizem öwrediýär, senem öwrediýär. Bize jemgyýet bolmasa Türkmenistanda biz ösürmýär. Häzir Türkmenistan şeýle bir näme diýerler? Her kim kommersiýa diýär. Her kim assalamu alaykum. Salamu alaykum, hoş geldiniz. TikTok'ta bir vatandaşımız geldi. Häzir Türkmenistan şeýle bir ilatı dönýär. Ýa-ni jemgyýet halk tarapyndan bir ilat tarapa dönýär. Diňe pul, diňe daşyna gitmek, işlemek. Gömler geçti Türkmenistan'dan, ruhlar düştü Türkmenistan'dan, yaşap bolunok diýip. Diňe ýarlaklar, korrupsiýa diýenler, ýa-ni rejim golýanlar ýaşaýar. Debe elbetde sen rejim gollap ýörüň. Sana ýa-ni mümkinçilik döredерler. Sen gerek sistema. Sen bolandan şu sistema dur. Ýöne ine häzir diýerler iş köp Türkmenistan'da. 45% 2 milyon 1 milyon bolan adam diýerler. Gelsin Türkmenistan'a iş bolan, işçilik. Häzir günne 45% adama giden soň ofitsialna 4,5% işçilik. Ofitsialna. Olar näme iş goýarlar? Tebe Ýewropada 4-5% işçilik, bunun 4,5% goýarlar. Ýagny biz Ýewropa ýaly bir döwlet ine şu ýaly 4,5% işçilik bar. Häzir gelsin 1 milyon. Görürsüňiz, näçe prosent işçilik. Şu gelen adamlaryň eger şu 4,5% işçilik bolsa 45% geleni 50% bolýar işçilik. 50% işçilik bolanda döwlet bankrot diýýär. Ýykylmaly, täzeden urulmaly. Ýykylmaly ýa-ni döwlet ýok bolup gitmeli diýilýän zat ýok. Bir firma ýapylsa beýlik taşyp dowam edýär. Şu ýaly şu döwlet, şu respublika, ikinji diktator respublikasy ýykylsa, o Türkmenistan dağı diýip bir topory ýa-ni arkadakly ýaşap bilen arkada bolmasa men näle ýaşaýyn? Döwletimiz ýok. O döwlet ba. Sen şoň ýa-ni wywyskasyny çalyş, ilaty sen öldürip bilen o 4,5 milyon halky. Döwlet ba. Diňe täze respublika orada täze çylderler bolmy. Döwlet dagar, eýdir siz döwlet dagçyk bolýaňyz, eýtjek bolýaňyz. Kim döwlet dagar diýär? Korrupsiýa. Kim döwlet dagar diýär? İçinde kanunları işletmeli. Biz mi? Ya şol arkadan zamanın adamları mı? Yani arkadan ferda. Şoň üçin bir diýende adamda bir logika bolmaly, bir zat tutmaly. Ene şoraýaly ýa-ni nimeler bolmaly. Клан Бердымухамедов отмели очень много денег из клана. Из казны Туркменистана нужно все вернуть в казну. Примерно они за 20 лет отмыли 15 миллиардов. Больше. Они отмыли около 150 миллиардов долларов. Надо это все возвращать. Именно молчание привело к беспределу. Власть Туркменистана никогда не несли ответственность ни за одно преступление. Doğru diýär.
Те 15 триллионов долларов. Далее дяды Сюрманьярын Хашт. К сожалению, Туркменистан колония и кошелек РФ. Правильно. Туркменистан кошелек РФ. Ine Türkmenistan öz galını adan tatyadı. Kıtaya tatyadı. Yani aradan bakılar. Ine Rusya hep aktif demiyorlar. Borlu. Rusya istenik ne ediyor? Türkmenistan spetsoperasiya etişe. Prezident çalışıyor. Galın alıyor. Hem de bir dövlet de. Nanım. Bir qoğu dövletin yol başlığı bir biderek olsa derov dövleti ağlar ya. Yani ne olur etir ya. Siz dövlet deyip arkada deyip zerdar deyip yani bunun çeyreğini deyip ne? Çeyreğini yaşap olun. Senin öyüne konkretna pul gerek, çörek gerek, konkretna nakar gerek. Çeyreğini doymayan. Çeyre halkın önüne yine biz dövleti östürüyak deyip alıyorlar. Neyemezini östürdün sen? Her objekt edinde din yardım oğurlayan. Men oğurlu edip yine seyredin, men arkin oğurlu eden kezzat bir korkudayım. Başka korkudan zarım yok. Да, Туркменистан расходный кошелек Путина. Это означает, что Туркменистан негласно стал спонсором войны против Украины. Это точно. Мы сейчас работаем над этим. Даже сейчас Путин не может брать нефть у Венесуэлы, и поэтому вся нефть сейчас уходит из Туркменистана в Россию. Да, есть очень много сведений, что у нас нехватка бензина, солярки, это идет на Россию. Из-за этого, значит, у нас нехватка. Сегодня идет перестройка мира. Сегодня, как никогда, нужно уходить и заявлять о своих недовольствах. Абсолютно верно. Сегодня структура, архитектура безопасности мира меняется. Раньше она была выстроена вот так. Теперь будет по-новому выстраиваться. Все разрушилось. С развалом Советского Союза, с нападением на Украину, России, все поменялось. Теперь только будут цениться и выживать те народы, которые будут стоять за себя, стоять за права человека, стоять за свои права. Всю диктатуру породил Путин, он всем давал оружие, давал волю на беспредел. Да, Россия своим геноцидом и оккупационным уничтожила цвет нации. Хан Бердмухамед продолжает это делать. Поверьте, вот у нас при Советском Союзе была интеллигенция туркменская. В 91 году, в 93 году Ниязов ее разбил, уничтожил. Курбангулы делает так, чтобы они вообще не появились. И новая интеллигенция не появилась. Сейчас вот туркменская новая интеллигенция, ярлахлар, yazıcılar, şahriyeler, televizyon çıkış eden hangi başka intelligensiya? Hani halkın içinden çıkan intelligensiya yok. Ahmet Apar diyemeden başkası yok. Hiç kim yok. Beyleki aktivistler hem yayılına çağırın. Men iyi verdim yani sılkanı tevehadır katı ir. Avrupa'da saat 8 pardon 9:02 her kim işle hadır ir yine yarın saatten bir saatten git başlarlar inşallah. Я требую в дальнейшем от России выплатить ущерб $1 миллиард за предпредел и геноцид, который устроили в Туркменистане. Вы понимаете, что кризис внутри страны, а не за ее пределами. Что именно внутри страны люди не могут жить достойно. Поэтому нужно выходить, чтобы показать клану, кто хозяин страны. Абсолютно верно. Комментарий YouTube'da katılıp ben himmetini okuyup bilemem. Оскорбление используют только те люди, которым больше нечего сказать, ничем оперировать, нет инструментов честной борьбы. Абсолютно верно. Нет аргументов, нет логики, не знают, как отвечать. Yüzlerimi sarıp çıktığında Mıradağa ölülerini arkayın doyur yani. Okey. Hurmatly dinleyijiler, men yine bir gelip bizim halkımıza yüzlenyen yine 30 minuttan biz yürüyüş etmeli. Mescitlerin önüne baran adamlar yüzlenyen, eğer beni eşityen olsanız yine TikTok'ta primoy efir gidip dur. Beni eşityen olsanız kıyın görmeyen yanındaki yoldaşlarımız bilen bilece kıyın görmeyen siz halk olup köşke taraf yürüyüş etmeli. Eğer de bir şu halkın yürüyüş ediyeni görsek koşulmalı. İyidine 10. yatta 100. yatta koşulmalı. Biz halk olup ömür etmeli. Biz şu edek almasak
Biz köpegler. Şoň üçin biz durman öz haklarymyzy goramasak bizi gorap biljek ýok. Bizim haklarymyzy gorap biljek ýok. Indi men TikTok'taky kommentariýalara okaýyn. TikTok'ta da arka botlar çözi. Ýaşyl bizim ýaşanymyzy okumadym. Soruma jogap berdi. Sen Ýewropa bot diýärmi özüňi? Ýewropa bot. Men Ýewropa bot bolsam, men Ýewropany size ýanky arzu ederdim. Ýewropa her sözüne Ýewropa diýerdim. Ýok, men Türkmenistanyň halkynyň adamy we türkmenlere ýol görmek üçin türkmenleriň fokusyny dogry ýola uratmak üçin ne kömek edýär. Vatan üçin, ýurt üçin çağıryn, geljek üçin öňe Allah biz bilen inşallah ýeňişe argaldy. Gurbanyň itleri sizden bärde sünnük ýok bolun ustaýdan. Samsak ýoly agaýyk bilen ogluk etdiňmi? Onu ýaýyl etdim men biznesmen. Men hemme pulum daşyrypda galanmam Türkmenistanda. Bu galanmadan diň investisiýa etdim. Ol hökümeti işler, men hökümeti işlemok. Näme men onuň hereket edeyim? Eger men şonu bir zat eden bolsam, hökman men ýanky çağırdylar, hökman meni ýanky janaýda çağırdylar. Diýen zadyň bir samsyk geldi galny ýar bir diýen zatdyny, şonu siz ýanky Gurhan diýip şonu dogry diýip aýdýarlar. Olar bir kellesi bilen. Näme samar diýärler. Ola men ykbalym boýunça bir gurumlar bar, bir ýalan. Hiç tatmına ondan eşitip onu alýarlar, bunu gurlap ýatyr. Malda sağım durmak yok. Durmak yok hiç wagtym. Onda näme üçin halka boşlatdy gurum we ýa halka borajakdy diýip halka azap götürecek bolýar. Inen Lexus'a go maşynyň adyna alyp. Özüm näme adamlaryny bilemok. Gerek. Şu adam Lexus diýen adam näme diýär? Onda näme halky ýa olat ýa azap götürecek bolýar. Ünsür. Gelin seriden şu mutala, şu gaty mutala. Ine bir 10 adam dur. 10 adamın içinde bir 2 adam gel, 8 adam talya. Vurya, bıçakla yüzünü çalışya, yani cühtünün pulunu alya. Bununla yankı, şol 10 adam 3 yavru şu gel talak dedi. Şimdi şu talyana hiç atyan o, yankı. Bizim şu talpanın içinde derler, kıyının tamam. Ben daşınla, o daş yerden kıyırır var ya. Durman o, vurmuş onu ya. Öz hakkınlarını koğran deyip. Şimdi şu adam aydı ya. Sen näme şolary ýanky urulýan adamlary öňüň ýandy. Näme çip şolary ýanky näme diýär şurada? Azap göküzü. Ol azaplykda, ol gurup talap durur, olun haklaryny ýyp durur. Olun hemme zatyndan alyp durur. Biz gaýtyp şonu durjak bolýar. Düşärmi? Logika. Men aýdýan adyma düşärmi? Bir açyk beýnini işlet, men aýdýan adyma aljak bol. Bir kösünüp durun halka biz yol orkadýar. Biz onu oda tamdok. Egerde biz onu oda atýanmasak, onu kim şu oda diýär? Sen arkadan diými? Hemmeler pistoletikler berip, ýa halka çöldürýär. Onu şu oda diýen aýbanda, halk biçiň. Sen häzir halky gezip bertin, gıynan bertin, arkadagy çokup ýörbertin diýip aýdýanda, onu sen aýdýanyňda logika ýok. Bizde gat argument logika var. Sende hiç adam yok. Arkadağı yer ne ideyanız var, ne nemeňiz var. Ýöne kim öňe çyksa vatan dönügi, ya hökümetten pul oglady, ya da agent, ya da ýene bir zat, siz başga diýene dadyňyz ýok. Ine bizim bir topar argumentlarymyz var. Sizin başga diýen zadyňyz ýok. Okey. Like basın, hormatly izleýiçiler, teýäri ekran durup bilýärler. Durman like basın. Kim seýredýän bolsa 118 adam efirde. Kim seýredýän bolsa like basın. Men häzir YouTube'da kommentarlar aýtyp geljek, ondan sizde ýene aýtyp geljek. Murat Gurban, sen erkek bilen nikalaşdyň ha. Näde? Netçide söýledim. Ey, kelede gidelim. Siz ýaly bizim maşalamyz var, çağıramyz var, biz sport edýär. Ýollaşy bolýar. Bir topar zady alyp barýar. Siz ýaly. Şol biz özüňizden deňişdirmeýän. Hakymyz
Ýöňe hakymyza talap edelim. Botda çoldy diýene, diýmek biz bir şunun nimetini ýüreginden tutduk da. Şoň üçin aýdýar. Gurbanyň häzir ýakasyndan tutduk. Dagyrda oturandyr. Gidilip dagyrda oturandyr. Häzir barlak gören türkmen başyndadyr. Gaçjak bolup tamarygyň üstüne oturandyr. Halk galyp ýürüýşetde gün uçýar. Bize ýeňmek gerekkä gurban bolýar. Gorkop halk 1 kilometr ýüremekkä şu ýok boldy boldy. Şoň üçin men halkymyza ýülenýän üşüp ýöne ýören. Biz prezidentimiz boljak, arkadaşmy boljak diýip ýören ýöne. Boldy bolýar. Polisler boşulur, MKM'de boşulur, hemmeti boşulur. Boldy bolýar, mesele çözüldi. А как и против условий была создана туркменская интеллигенция? Туркменскую интеллигенцию создал Советский Союз. После этого она не была создана. Она просто продолжается. Мы можем сказать, часть из них была гнилая, они убежали, разбежались. Но там были люди, которые и стояли, Ахзабирык создали, старались помочь. Но, к сожалению, связь с народом была слабая. Çäresiz korku aslında mecbur kalan halkımızın aydıp bilmeyecek sesi. Biz sizi hiç haçanam unutmarız. Tarihin sahifatına alınıp harplap bilen yazılar sizi münasip bakıman aktivistlerine. Doğrudanım men özüm arda aydamak oğlanlar, aktivistler, ecir çekýärler, kösenýär, bizim kösenýär ýöne şunda da ýolumyzdan gidenler. Biz sizin üçin işleýär, şoň üçin ine hormatly ýerleşler. Näme sorumuz bolsa, aydın tankid edip bilersiňiz, ýazyp bilersiňiz. Спасибо за ваш труд, Мурат ага, и я молюсь за наше сопротивление режиму. Спасибо вам за то, что вы поддерживаете справедливость, честность, правдивость и, самое главное, свободу. Без этого мы не можем быть нацией, без этого мы не можем никто быть. TikTok'ta häzir nimelere men okaýyn. Assalamu aleykum vatandaşlar. Allah yardımcısı olsun. Sağ olun. Allah nasip bolsa şu gün hakyky bayram günü bolsunlar. Musulmanyň bayram gününe gündür şu cuma günü. Amin. Amin. Tak, ini normal erkek bolsam Fransuz bilen ne kılıçdyň diýme. Şu adam şöyle diýär berdi diýär. Botlar. Şu Samsung okey. Uzary dedim ya şunu. Pardon. Botlar çözýär ya gorkýarlar. Sebäbi bular arkadaşly var ya. Arkadaşly ýaşam bilmeýän adamlar da bular tertap bolma bulardan ya bular sizi var ha. Hemme da ýanky alyp gidip bilýär. Hiç hatdanım gaýdanok. Maşenikler, korrupsiýerler. Korrupsiýer maşenik golýanlar kim bolýan sen? Sen eger bir korrupsiýa ýurd ýarp ýören adam bolsaň, onuň arkada Gurban Meret Murat bolup biler. Tapawy ýok. Sen şonu mani, şonu gollasaň, sen kim bolýan? Ýaz kommentarda özüň. Почему в тюрьмах насилуют женщин? Очень правильно. А мир молчит. Sen öýde otur, halk ayağa kaldyň, benim başa geç. Baş üçin herkede diýerler. Bular bir daha terk etsen, sen baş üçin sen prezident boljak. Bolun prezident. Ýöne adat bolun. Bolun ýanky mejlisiň başda ine ýol açyk. Hökman men sen bolmaly zat ýok. Ine bolun. Ne problemi var? Ine bunun argumenti. Sen prezident boljak bolýan. Sen ýagny sen halky odatýan. Sen oturup daşa ýükden bizim döwletimizi bir zat etjek bolýan. Ýanky MKM'nin metodikasy göni. Näçip ine bizim ideýalarymyz var. Näçip şu ideýalarymyza sen ýanky pardon. Men häzir nimem bitdi ya şunu düzelin kameramı. Barmy? Ya kameram işte bu ne yapmıştım?
Okey. Yazılan komentarda men komentarlarınızı okarım. Ne deyip bolsa. Okey. Okey. Hmm. Eşitýärmi? Tamam. Eşitýärmi? Hawa. Men eşitýärmi häzir? Hemen güzel. Так, комментарии окуян. Я хоть только и нахожусь не на родине, но я молюсь за наш народ. Спасибо. Мы все молимся, поднимаем кулачки, как говорят. А бүгүн урунна болсун, иншалла, мүмкүнчүлүк бар ылгалыйм. Комитет бар. Комитет hem wagtdan bar. Бүгүn ilkinji gerek karşılık alат. Hak doğru diýen, bize karşılık hükman gerek. Biz karşılık bolmaly. TikTok gelgen, TikTok'ta hem sorunuza cevap verecek. Narod живет в страхе, а власть в роскоши. Minnettar size, sağ olun, özüňi gelmejek bolsaň bizim köçe çıkmaly. Serdin, bizim hemmemiz köçe çıkmaly. Menem, sizem, hemmemiz. Gynatam biz şu ýerde de bolmasa birinji hatarda bolardyk. Şunu siz şu ýerde mi? Siz çıkmaly. Sizin kanunlaryňyz bozulýar. Siz çıkmaly. Ine men şu günde kanunlarym bozulan. Men kanunlarym üçin, haklarym üçin görüşýän. Öňe düşeklämi sen ya online oturjakmy? Men online'da oturýan temin Türkmenistany bar bilemok. Men maňa gadagan barmak. Boş gurrun. Boş gurrun. Näme biz gurrun edemdik, biz size ideýalar berýän. Men ýalňyza ýene bir ideýa berýän. Ine siz bizim bilen gidişjek bolsaňyz da akram botlar. Berdim. Sizin bar bilýäniňiz watan döwrügi. O ýerden daşdan daş atma, bizim halkymyza oda atma, hemme soruňyza jogap berdi diýen. Asuda atmanymyz bar, oňa da jogap berdi. Ýene näme diýen? Ýene näme diýen? Ay gül ýaly Türkmenistan ösüp öňüp ýör, arkadamyza şöhrat. Şöhratymyza şöhrat edin. Arkadamyzy alyp ötägidin. Goýun bizim Türkmenistanymy. Biz şu sorulara jogap berdik. Ine bizim argumentlarymyz, ine şu bizim argumentlarymyza bir zat diýip bilseňiz aýdynlana. Ine birinji bilen bize adatlyk gerek. Bam adatlyk Türkmenistanda ýok. İkinji bilen bize adalatlyk gerek. Bam adalatlyk Türkmenistanda ýok. Adalatlyk Türkmenistanda bar diýsen, o näçip sen prezidentin gaçyp ýör? Näçip halka jogap berýär? Näçip ýagny bir topar adam TikTok'larda şoňa ýüzlenýär bolan olumly mesele söylenýär. Näçip biz bir topar materiallar okuduk, hiç netije alnanok. Näçip daşawda köçede ýaş gyýdylar tutup reketirler urýardy, video ýalňyşlap alyp goýberýär. Hani prezident? Hani döwlet? Hani hem polis guluklar ýokmu şu ýerde? Şu ýerde bir adam bir komentar ýatsa ýerin aşagyny tapýarlar. Näçip şu zatlara görüşenok? Ine bizim argumentlarymyz. Bize konstitusiýa işlemeli. Bizde haklar bolmaly. Biz ýürüýüş etmeyene dol hakymyz bar. Konstitusiýada ýazylgy. Näçe şu bolanok?
näçe biz haklyzady etjek bolsak odat ýaňyz ýaňyz. Haýsy ot bolmaly? Onda konstitusiýa ot bolýar-da. Ya siz boylan ýaňyz konstitusiýany depkilep, şu arkadagy depkilep ýörenlerni. Şo bolýar-da senki. Bizim ideýamyz halk ötürmek, ideýamyz halkyň mümkinçiliklerini unutmak. Hemme konstitusiýan haklaryny ulanyp, haky ötürmek. Hani Gurbanuň ideýet näýdi? Döwlet, halkty döwlet ýokdur. Sen o halkyň ölüp dur, çykyşyk gördüňmi? Gynançyk birlik gördüňmi? Beňik gördüňmi halkyň bilen? Sen halkyň sana ýüldeniş bar nädýär? Bir ýeri bilen duş gördüňmi? Ýüldeniş duş gördüňmi? Gorkýan sen. Gork diýeninde şu öz arkadaňyzdan soraň. Ine bir topar goşunlary bar, 35 000 tane goşuny bar. 9 000 tane emkemeti bar. 14 000 tane polisi bar. Halk bilen bir adam bilen duşman gorkýar. Kim gorkak? Bir adam bilen duşman gorkýar. Bir tane reporter, jurnalista toğru jogap bermän gorkýar. Açyk-açyk halk bilen gürleşmän gorkýar. O näme lider bolýar? Maňa düşündüriňizde men düşünemok şoňa. Ine bizim ideýalarymyz. Adam gymmatlyklary, kanunçylyk, adalatlyk we Türkmenistanda mümkinçilikler. Ine bizim ideýamyz. Hani ine arkadan ideýetini ýazdaşýardy. Yok. Boş. Onun oğlunun ideýetini boş baklaşka. Kakymyň boş ýoluna barýan. Ondan bize boş durun diýmem. Biz realna, fiziski ve intellektualna alt biljek zatları tutýar. Sizin tutýan zadyňyz boş, fizik taýdan bada ýyzy boş, kelledi boş. Şam tapawdy. Düşünmeseňiz, kitap okap zady yine bolýar. Şeyden tak, inni YouTube'a jogap bereyim. Gorku dine Allah'ın bolsun bendesinde gorkuduğumuz, gorkuyumuz bolmasın, komitet bolsun, parlament bolsun, prezident bolsun, kim bolsa şo bolsun, urun bizi hizmet etmeli adamlar. Olur, yani bizi gorkuzmalı adamlar da döwletimize, halkımıza hizmet etmeli. Halkımıza son döwletimize. Ne sen Kata Maydanında men halkyma, vatanma gulluk etmeliyim. Hiç wagt vatanma, prezidentime, o 10-njy ýakda halkyma däl, ho. Sen watanyň, prezidentiň hemme zatlaryň ýok halk bolmasa. Şu Türkmenistanyň hemme halk çyksyn, halk ýok, watan ýok. Boldy şo. Tamam. Şuňa tapawdyny. Siz Allah'ni soňky ýerde goýýaňyz, ol bir pisçigi ýa bir maşyny birinji ýerde goýýaňyz. Şol maşyny çökünýäňiz. Yok Allah çökünür. Düýü şu Allah. Şu hemme zatlar dürüdün. Şol ýaly döwlet dürüdün şu halk. Halk olmasa hiç zat yok. Sen prezidentine hiç kime gerek, hiç kim salamlaşmaýarym. Gürleşmeýän sen kimin prezidenti? Boş ýeriň prezidentimi? Boş ýer bolsa biz aljak diýip ak goýýar ýaly. Bol döwletem ýok. Boldy. Şoň üçin siz oýun etmeň halk bilen, halk güýjü bilen, halkyň haklary bilen oýun etmeň. Polis, MHM, yani prezident, onun kağıt maşenlik oyun etmeyen şu zatlar bilen. Ben keyfini aýdamok. Şu halk, şunun hakları, halkary konvensiýalar, şertnamalar, halkary gurumary gorýar. Şoňa bir zat etgör, häzir ine Gurbanyň erkek bolsaň, şu bir halka, şu halka bir zat etgör häzir. Hemme ýerde gulundan tutup ýanky giýjak giderler seni. Olun için. Onam etmediler, telefonu jaňa derler, genwerik gatşat ýagdaýda. Özüň ylgap bararsın. Atal oğul ve oğuljahanyň bu viruslary aýagymyzyň astyna alalım, hem de wagtyna toňa gelmedik ýarlaklary tüýkülügimizde bogalym. Tüýkülmeden bogalym. Salam işinize menne sorugy bar. Eger şu hakykatan hem şoğlu bolsa halk elbette prezidenti çalışmaly. Teklip eder ve bu ýerde nähili çäre görülür. Şol barada aýdyp berdiňiz. Ine dedim, gatty dogry soru. Ine arkadan botlar sizem eşdin, size gerek bolsalar. Gatty soru. Arkadan botlar siz gelip şu ýerde bir aç bilim alyň, aç bir
jemgyýet ötürmek meselelerini açyk ötüň sebäbi ösmesemiz erteki gün çalışmalar bolsa siz bara o muzykada bolarsyňyz. Tarih muzykasynda bolarsyňyz. Derdim. Biz egerde şu köşküne barap şo ýerde arka daglar gaçyp gitdi. Gülkünç zat ýöne arka daglar gaçmaly. Gaçyp gitdi. Biz şu wagtdan hökümet döredýär. Wagtdan hökümeti kim bolar ýolbaşy? Ine şöyle barandan biri bolar. Wagtdan hökümet dörer. Şol wagtdan hökümet hükman suratda häzirçe hökümeti dolundurmaly. O diýeni de döwlet ýumurjak bolýan döwlet nime ýok, o biz sisteman ýumurjak bolýar. Diktator sisteman ýumursak, täze sistema goýýar. Mysal üçin bir maşynyň tekerine zapças döwüripdir. Näme diýersin? Zapçasyny aýdypdyň ýa. Maşyn çoň bilen ýok bolan oga. Döwletem nähir ýok bolsun, halky wa bir topar institutlar wa, hökümet institutlar wa, bir topar ýanky territoriýalar wa, bir topar on borçnamalar wa, bir topar kontraktlar wa beýlik döwletler bilen. O näçe ýok çykar? O näçe dagy, o näçe ýok bolýar? Kellen işlem şo zatlar. Şonuň üçin biz wagtdan hökümet döredýär, wagtdan hökümet derrew ýanky häzirki hökümet bilen gülüş başlaýar. Siz halkyň tarapyna geçýäňizmi? Ýok, tutsak. Orunmasary, siz halkyň tarapyna geçýäňizmi? Ýok, tutsak. Departamentin başlygy, siz halkyň tarapyna geçýäňizmi? Ýok, tutsak wagtlança. Diýmek, bir adam şol ýanky wagtdan hökümete saýlap şöýe goýulýar. Şu ministersa, şolar boyun eýäňmi? Boyun eýen okmy? Halk bilen barýaňda hemmetini işden boşadyp başga adamlar goýýan. Narodny milisiýa, narodny polisiýa. Ine şeýdip biz halk bolup şolar zaminat etmeli. Egerde halka boyun eýmeseler, näme gary bolar? Wagtynça tutsak, ondan işlerini uğrar. Wagtynça tutsak. Şol ýaly şol wagtdan hökümet şu hökümeti çağırıp, şonu boyun eğdirip, şonu hyzmat etdirmeli. Wagtdan hökümet indi direktiwa bermeli. Näme etmeli? Birinji direktiwasy gurbanyň terdary, watan düşmany, watan dönükler diýip karar çykarmada tutsak etmeli. Onun jenaýat işleri, ýagny komisiýada bellener, komisiýa öýe çäre çykarar, prokuratura, adwokat bererler. Şo ýerde suud kadyýatyň üstüne suud edilir. Oňa çelli tutsak edilmeli. Boldy. İkinci, bir topar meseleleri çözmeli. Bizim pasportsuz vatandaşlamada derrew hemme ýerde dünýäde pasport bermeli. Oňa näme gerek? Miýdiň başlygy tutmaly. Ola olum tutsak edilmeli. Ortaň agent ol. Raşit Meredov. Orunmasarlary derrew предложение vermeli. Nähili bir şu pasportla kurup bilýär. Zahat etmeli pasport. Zahat etmeli. 5-10 gelýärmi? Hemme ýurtda türkmen ma bolsa, pasporty köýüni bolsa, türkmen graždany bolsa, derrew bermeli. Derrew diýenim 10 minutda, 15 minutda bermeli. Hemme prosedura geçirmeli. Çekmeliler. Bir ýerde, bir pasolsda, bir konsulsiýada eger biri ardatda şuraya bolýar zat diýse, derrew şonu arrest etmeli. Konsuly, pasolu arrest etmeli. Sebäbi halka garşy gidýär. Halka garşy gidýän adamy biz arrest etmäge dogul hakymyz bar. Dogul şunu. Hemme zat döwlet, hemme zat halk üçin. Halka bir päýtge çykýar. Biri bir minut. WhatsApp'tan talip edeyim. Talip gelecek diye mi? Şu talip alayım bir minut. Şeýle ýagdaýlar, şoň üçin halka kim pähkelçik berjek bolsa derrew tutsak edilýär. Wagtdan hökümetiň esas manyny näme? Derrew döwleti almak, ýol etmek, kanunçylygy dikeltmek we prezident saýlawy ylgam etmek. Prezident saýlawy ylgam edilende hemmeler mümkinçilik döretmek. Şu hem istenen adam gatnaşar ýaly. İstenen adam kandidaturyny goýar ýaly we bütün dünýä gurumlaryny çağırıp görkezmek. Birinji gedek Merkezde Aziýada öňkü postsovet döwletleriň arasynda birinji gedek türkmen döwleti hemmeler çağırıp açyk saýlaw geçirýär.
Şu bir açık taýlary geçirip şonu tasdiklabilsek bolly. Türkmenistana investisiýa ýaly hem adam ýaly. Ýa halkyň prezidenti. Investisiýalar halka gelmeli. Bir diktatora gelmeýär. Ne şoň üçin Türkmenistanyň ýol açylýar. Ne şol adamlar wagtyn hökümet ýol başçy we onuň orunmasarlary wagtyn hökümet dolandyrýarlar. Täze prezident taýlanýar. Täze prezident taýladymy? Ol yglan edýär meclis saýlawlaryny. Etraf, velayet, şäher, meclis saýlawlaryny yglan edýär. Biz meclis saýlýar. Hem yerlerde saýladyk meclisi. O ýerde näçe bar? 2000 adama oly saýlanýar. Olar saýlandymy? Indi olar karar çykarmaly. Indi şolar täze konstitusiýany oturup üstüne işlemeli. Täze kararlar çykarmaly halk üçin. Wagtynça hökümet çykarar. Deröw prezident gelip deröw kararlar çykaryp başar ýöne meclis bolan soň şo kararlar bağlanıp, düzülüp, eger ýalňyş bolsa düzülüp we täze kararlar çykaryp biz üst gitmeli. Ine gysgaça aýtsam şeýler. Men hemmäge çagyrýan. Okey. Assalamu alaikum, hoş geldin. Talip seni TikTok'ta zaпрос etmeden alayım. Salamu alaikum terdar, gomu sana. Ha men ikinci efirde otel, men YouTube'da otel. Hem YouTube'da 7 kanal alıp baryan, YouTube'dan ve TikTok alıp baryan. Talip, sen niye de bana bir nime iyi ver, meden alayım. Men öktülerle nime yapayım. Yedi adamma bir topar komentariýa var. Biz dowam edeli. Türkmenistandan näme habar bar bolsa bize iyi verin vatandaşlar. Men bir näçe adamy haýyş etdim. Bir näçe adamy haýyş etdim habarlary iyi verin. Entek men görüp geçişim habarlar geldim yok. Ýöne näme bolsa bunu şu ýerde ýazyp berýärsiň. Az uzatman Talip Nur ağa dağı niýedeka. Ulan ba salam ağam işinizi sunup menne sorama var. Okey. Ona jogap berdim. Bir minut. Gaty köp komentari. Şoň üçin kyn görmän sabrly edim. Durmak yok diňňe sag bol. Onda näme üçin halka boş saatlar görüň berýän. Ýalňa düşünip ýaşly habaryň bolsun. Atalygy Berdimuhammedow şugun ýydan kabinleram ýanyna ýygnadylar. Okey, sag bol. Aýdanyň üçin. Ýa siz özüňizi gorap bileňiz. Boş inşallah ýürüýüşe çykarlar. Özüm gelmejek bolsam bizem köçek şalmany minnetdar edýär. Sag bolun. Boş görüň. Şu boşlardan ýadanlar niýedeka. Şu boş. Boş. Gurbanly ýalaka güjükleri sizde argaly inşallah. Güläpdürün Ahmet Adi. Это уже не кризис, это системное уничтожение народа. Народ живет в страхе, власть роскоши. Бердмай боятся народа, поэтому уничтожает его. Удалить един боржи. Исчезновение пытки тюрьмы. Sen öýde otur, halk ayağa kaldım, senin başa geç.
Men hepsi başa geçmeli. Halkaylar öz prezidentim men pöçüm. Pöçüm tüyonga sözünç Amir Malçı. Bir topar biderek doğanın. Ha. Tühe. Tak. Boş sen men ban ettim. Sen yine geldin. Görýärmiň? Sen bir zat öwrenjek bolýan diýmek, sen gelip ýanky akıllı kanallara gatnaşýan. Ol gowy dadyň alamy erteki günden ümitli etmeýän. Sen ýalaka teklipde sylty berip bolýar. Okey, siz ýaly. Okey. Bu otlar gelipdir tuğulime. Emhemeler gurbanly ýyldan çağırıp bulary ýanky söwükdary kerke dedim diýip nime diýe bulary efire gelip bize nime diýer. Gelin. Ora ýaly siz geroy bolsaňyz, arkada bolýan bolsa gelin efire ine häzir YouTube'a gelin, islenik adama men sylky urat bilen. Ya TikTok'a gelin, gülüşelim. Gatqyn bolaýmasa, bu zatda qyn ansat däl. Türkmenistanyň näme habar? Kimin habar bolsa ýazyň ýanky TikTok'da, ýa TikTok'da Türkmenistanyň ýazyp bolýar, internet barmy ýokmy şonu aýdyň. Bar ýere işlemeýär eýem. Страх их нет управления, когда вас является основным это преступление. Я şu habarın bolsan atalığı bildim. Hani şu ilden kabinleram ýanyna ýynatdylar. Elbette Libap şajo saat 12'de hekimin önüne 20 şadım çıkamız gelmek isteyenler gelsin. Gelin şöyle. O haber ine Libap'tan çajo 12'de hekimin önüne 20 şadım var ya sizden barın. Libaplar men ýeşýän bolsa kimin Libap'ta dosyalarla tanışkanlaşır olsa aydın 20 adam var ya, vurulmasın. Buna minnettarlığımız narkotiği yok etti. Minnettarlığımız narkotiği yok etti. Narkotik yok etti. Herhalde narkotik var tatlıya Türkmenistan'da. Yiyenler ofitsialne Venezuela transit ediyor kurbanlık ki. Afgan'dan Kirk aeroportuna getirip o yüzden gün Venezuela vuruyor. Herhalde yaptığı yöne inişol narkotikler Türkmenistan'a geliyor. Olur narkobaronlar. Ben ne hemen gururunu edeyim. Ol sen üçün yaktılar, başta yaktılar. Ne yapıp yaktılar? Başta önkü narkobarotu yakıp dağılayıp durup üyeler aldı şola barodu. Üyeler at var ya şol inni. Adına fikir edip bilmeyen keser etti. Katta oldu. Düzülün dağıt olmaz. Bunu büdjet tekstler. Okey. Talip zes navernika. Esselamu aleyküm. Cuma mübarek. Allah'tan ses yok. Ses yok. Talibi ala ağam. Talip alay ağam. Göremok ben talibi. Talip kal yokorik. Bana da yeni bir efirde oturayım. Hava ikinci efir. Şu öğren bunu çıkarmadan. Bu halkı neye iliyadaydı? Galiya. Talip zes. Aşkavatı illa kolu yürüyüş ediyer. Köşü mescidinden yürüyerler. Ine Ferdim, illa ola adam köş mescidinden yürüyüp durur. Berekella, ine bizim halkımız. Baydaklar aldılar, tuğuleme, video alyalar, yokla koysan aydıp başka bir yerler. Aşkavat illa ola yürüyüş ediye köş mescidden yürüyerler. Köş mescidi üstüne mahmut tisina. Okey, narkotikler yüzünde var boş. Okey. Men häzir taýyma jaň edeyim bir minut. Gördüňmi? Bir topar nemeler ýerde. Salamu aleykum. Gomy? O. Sen efir açdyňmy ýa sen girebiljekmi? Ha, sen zapros uğrat. Ha, zapros uğrat maňa, men häzir barýan ýaňa. Davay. Bolýa, men barýan. Görüşdik barýan. Zapros uğratdyr menim iki efir alyp barýan soň
Seyretmenden he barayet. Ine hormatly izleşler şöyle 147 adamma kyn bermen talibiň eferine barın. Şo ýerde biziň hemmemiz gurulşar. Men hem YouTube'da efir alyp baryn, hem talibiň efirinde bolarym. İki tarapdan biz habalar aýdyp dururuz. Şoň üçin hökman biziň bilen bolun, halkymyzyň durmuşy, halkymyzyň taryhy, geljegi. Haşine talibiň efirine baryn, ine men bu efirden çykmasam men oňy bar bilemem. Uzi. Beşi. Ama sen näme? Sen hemmesini diýen sağ. Sana düýe bilen bitti käbä gitti suwda adyp gelýäsmi bilmedi ýaly. Sana öňe çykdanym halka bilen aýdanymyz aýda sen bilmeýän bolsaň sen olur ýaly bilmeýän bolsaň. Oğlum. Adamlar Aslında doğru bir de Ben diýende yürüdü mü adamlar? Yürüdü mü? sen öňüň çekip Salamu aleyküm. Buradan Yeni men bir havarlap nur bilen gepleşip Doğruca. Näme diye ağzımda oro olsam diye bildim. Men häzir şöyle sesini öçüren diýär. Maňa ses berme bolar. Sen olanlar diýýärler hemmeten aldy bilen oro var ýa. Doğru. Anladım. Aldy bilen oro var ýa. Erdoğan'ım aldı bilen oro var ýa. Putin'im aldy bilen oro var ýa. Hemmeten gowany bolan aldy bilen oro var ýa. Aý, bir başka da diýýär. Men kommentarlar okaýyn. Ýa Ýa TikTok'ta bolsa, TikTok'ta şu talim kanalyna ýene şu ýerde biz Salam aleyküm millet. Wa aleykümselam. Üç bilen täzelikleri paýlaşyp duran ýa-da aktivistler häzir talim kanalyna inşallah prezident problemalarını arda şikaýetine ilgiderli terden bolsa gol bolardy, emma men taram hiç bir arda terden atdogry. Şoň üçin hatçyk ýa. Hakyky karşylygyny almak wagty hem yerli vatandaşlar Gokman Allah ajal hasan girse de açık oturup olmaz. Yaşamak vaktimiz var olsun. İnşallah tesir etmez. Türkmenistan nitürmez sosyal народа. Народ просит пока не стал существовать. До момента завтра может быть уже поздно. Достойно. TikTok'ta talip yukarı çıktı. Нельзя строить будущее на крови и пытках. Молчание убивает так же, как пули. Мы требуем прекращения пыток и исчезновения. Мы требуем справедливости и человечности. Ünferin. Häzir Gurbanlyk ýerden kabin çağırdı. Nime öýüne hoppa. Kabin çağırýar, dawai beýdim, eýdim, nime diýip aýdýar. Göni baryp egerde milli lider bolýan bolsa, prezident bolýan bolsa, göni baryp halk bilen guruluşmaly. Näme boldy? Näme boldy size şu ýaly çykarýaly? Bir guruluşan yok. Bütün dünýä prezidentler halk bilen guruluşýar, bu halky ýok prezident. Halky ýok milli lider. Birinji bilen ýanyna çağıp gorkudyp, bakın burun öldürüm, hemmet edin diýip olar ýa urukdurýar halka karşı diýmek şu halk şu ýa düşman bolýar. Ýani dogrymy? Ýalyn kommentarda ötkünde. İş bilen eklenip barymyz bolýan da. Näme üçin şoňa düşündik bilmedik biz hemmemiz. Nice söýdi bu şey kroket. Agam o yerlerin köpsi bu zatlardan habary ýok bolmasa goşulyp ses berjekler kän. Indi habar bolmasa habaryny siz bermeli, biz ýaratmalylar şunu. Şoň üçin her ýerde aýdýar. Paýlaşyň efirleri, ketip eşitdim şolara. Galsa boýlaryny eşitdim, ýönüp bir ýaýradym diýip biz aýdýar. Biz halk bolup ýaratmasak kim ýaratdy? Песни играют, они придут ко всем сегодня активист, завтра обычные люди. Ваши дети тоже живут в этой стране, подумайте о них. Страх оружия власти, единство оружия народа. Если не остановить беспредел, сегодня, завтра он станет нормой. Это касается тех, кто думает, что меня. Вместе нас трудно сломать, поодиночке уничтожать народ, должен поддержать народ его вызови. Нет, мирный протест – наше право на голос. История все запомнит. Народ должен быть вместе, что он нужен. Страх не может править вечно. Народ имеет право на жизнь без пыток. Туркменистан – это народ, а не семья у власти. Уничтожая народ, а уничтожая семью.
Я байт прав, поэтому они уничтожают тех, кто говорит молчание. Dün Türkiye'nin bir haber kanalı ayrıtlı erdimi belli değil, Gürköy'de havarda. İran bilen Türkmenistan Adamlar demokrasiyadan havardar etmeli köpçülük düşünen o neyme bu geçerli. Doğru yani. İlk bir boğulamalı unutman vatandaşlarına özün içinden için arada ediş ihtiyaçlı. Bağışlan ağam vereyim yönemin jogattın kanatlanmadım. Hormatly görünme istemek yönüm mendeki soru jogat tapılmağını isteyen. Yani siz vaktiyen hükümede şol yere baranlardan yerini mi? Vaktiyen hükümedi şöyle baran haftayla. Yani yine halk uyuşuyor. Yine şu yerde çolur isteyen adamı saylap biliyor. Ses verip saylanıyor. Yani bir topar adam uyuşuyor şöyle bir çıkıp yani agitasyon ediyor. Yine vaktiyen hükümet saylamalı. Kimin neyel kandidaturu olsa aydın adamlarım aydiya yine şunu saylan, şunu giroyluk etti, şunu nimetti. Şol adamlardan saylanıyor vaktiyen hükümet. Ve eğer de şu vaktiyen hükümet saylanyan adamlar aydiya. Mesela için bir de Murat Urman'ın girsin içine, Talib'in girsin içine, Nur'un girsin içine deyse, onunla vaktiyen hükümet vaktiyençe şolu geliyemçe karışıyor. Yani vaktiyençe bu işler var ya, ne şol adamı gelirse şolu koşup, o zaman öyle arasında yığınak geçip vaktiyençe yol olsun sayılıyor. Son için hükman Murat Urman vaktiyen hükümetin yol olsun olmalı. Şu yerde eğer de büyüklü düşünceli adamlar çıktı, olur mu? Ya vaktiyen hükümetin başlığı. Son bir barıp içine vaktiyen hükümetin içine giyip biliyor. Yani son vekili olup biliyor. Eğer bizi alsalar elbette. Ne şu yan bot bilir. Eğer de yok şu yerde halk yok. Bir de üçlük şöyle bir vaktiyen hükümet dönecekler. Biz birinci aktivistler getirecek. Ondan sonra yığınak geçirip biz soracak diye onu olur. Yani yemeğini aeroportun başlarında minister transporttan alıp samalyo diverim demeli. Bana samalyo diverim soru getirmiş öyle demeli. Soru getiriyor. Miydi çağırmalı. Bana soru getirin. Miydi gelip bizi at gidiyor. Yine şeyle soru şunun eline hem mi lan? Devlet şunun eline. İstedi saadet biliyor. İstedi mi? Japonya'dan getirip biliyor. Bir Türkmeni getirip şu vaktin hükümete koyup biliyor. Şunun için vaktin hükümetin şartları köp. Ya şu yerde yerli adamlar dönüdür ya da şurur yok biz güçlü hükümet olma vakti ya bir durulmer iki güne bir yıkarlar ya Putin'ler ya nemeler gelin yine şu adamlar boş olur hükman deyip teklif verip setler alıp adamlardan şunu ittirip biliyor hükümete. Dedim vaktin hükümet yol olsun kaç gitti. Hükümet yol olsun. Şu vaktin hükümet prezidenti yerine duruyor da yankı İspanyol hükümeti, yerine yetiş hükümeti komanda veriyor. Şeydin. Sonra boyuna gaymeli, ve halktan çıkan yol başlıyor. Boyacak bilyanı yöne bilişime göre hiçbir adamı daş geçmene seyredip baka verip olan o katta diyen ve hakikate doğru seyretmeli. Köşke halk baranlar hükman güç gölgelenme olur ve şu yerde elbette batıla döner elbette. Türkmenler sayılanlar yönü onun meydini, niyetini, peyerini bilemez o. Tanamaz o. Şu öz sistemanı ülketmenin başka kıyınlaştırırsa niyeme bir olan o. Bilişime göre güç bilen alan hükümet hemişe de iyiydi. Yoğuzduk. Şeyden, biz vaktiyen hükümet sayladık mutlaka. İngiltere Grand International bizim vardı. Eğer de şu vaktiyen hükümet bizden vekil edip alsa, biz onu dini güçlendiririz. Doğru diyemem. Vaktiyen hükümet saylarına onun niyeti verirler. Neyem olacağı verirler. Kat doğru diyemem. Şunun için şöyle kahramançılık Gürköy'ün adamına koymalı. Şöyle inisiyativanı alıp, gelin adamlar şey derin deyip, yani aktivist de şu yani gelin adamın aktivisti oluyor da ona almalı oluyor. Biz şundan geçmeli oluyor.
On yankı erwet adamla ya yanlış adamla saylansa biz barıp yeni terden ederiz yankı çalışmaları. Yönü çalışmalar doğru bir durnuklu vaktin hükümet boyunca biz nime çalışmalar eder. On durmaz. Bilen tamamlandı elbette men hem beyle bolmalygyny isleýän. Şol sebäpli taýlaw içinde hatda giňişleri beýan etdiňi minnetdar bolardy. Bolýar men edil häzir giňişleri beýan etmek ýalnys bir sotorunda jogap berdim. Men inki çıklarına ýürütip size şonu düşünýärem. İşiniz tuttuňyz, sag bolun. Sizde yankı yalan komentarlarınız için köp sağ olun. Basmırada inşallah. Anamsı Mene var uşa ayrışlı. bir sutka oldu yatmadım o vatandaş. Baran oğlu Bir yadattı. sutka oldu yatmadım. Hakikati şu rahatlar alın. İnşallah. Görüşte. Tabii bu safar geldi baba bir var dedim ben arada kurutun adına makladım bir de Mene açık çıkışın YouTube nime TikTok'ta başla. atak eden oğlan bir de atak eden oğlanı son hükümete karşı gurulaktırın etti o. Konsolosluğun işyerleri siz bir giden adamlara triyek sattırıyanlar. İstanbul'da narkotik işlettiriyanlar. O sizin adamlarınız var. Man jogap berip bilýärim. Hani aýdym. Hakikati şu zatda. Teomedik ben sana ayttım ama pitbull gelme. Ben sana iki sefer ayttım men eşitmedim. Eğer de eşitmedik olsam gelme. Men sorguňyza düşünmedim. Kıyňlar men täzeden ýaly sorguňyza jogap berdim. Eğer de teomelerliğine naş teomeler. Ştaýny hormat kıyla olmalı. Efiral parayan adam. Salam vatandaşlar, goýmuşyňyz, saman iş ýapdyňmy? Aleykümselam, hoş geldin. Hoş gördük. Talip Nuri, hoş gördük. Gerçek hoş gördük. Täzelik barmy Türkmenistandan? Aleykümselam. Kimden täzelik bar? Men her görýän. Fakat ýadylyk ýok, men häzir jaňary şoty nädir? Jam etmeli bolýar. Menim jaňlara garaşýan, menim bir topar hawalara garaşýan häzir. Tak. Ha, ine iýertdiler. Oho. Türkmenistan hawalarıpdyr. Men görýän ondan paýlaşan. Ha. Biz aktivistleri iýerdik şoýra görelim näme boldy. Men ne bir täzelik var oğlum velayetdaki polisiýalary dün akşamdan öňünden getiripdirler Aşgabatda. Usulüni Aşgabatda görýärler. Velayetden hem da getirip. Şoň üçin velayet halkyna seslenmeýän gatar kaýyngalyň. Gatar kaýyngalyň bar Aşgabatda göçürçünki. Velayet etasana iň çetki ýerler galynsana galyňyzda ýoly tün taw-tawada guşguý yamanan hatlar aýtdy. Nimetmek garawum bayramaly Türkmen gala galyň şo taýlar galyň häkimligi üýüşinden video uradyň bile de bara terror. Çet ýerlerden başlansana yaman gowul ýaşanlar. Elleri o şuraya yetene ondan men size aýdayyn. Birinci videolar gelip başlady. Häzir men bir görýän goýup bolýan muny. Okey, hawalar gelip başlady Türkmenistandan. Okey. Men häzir okan habarlary ýöne size salam diýen hemmeňize hormatly izleşler. Aýgytdym, aýgytladym. İnşallah biz galmaly, başga lat ýok. Häzir hemme mesjitlerden köşke tarap ýürmeli, başga lazymyz ýok. Şuň biz kimdigimizi görkezmeli. Haýyş edýän hemmeňize egerde birine bir zat diýseler, ýa menler, ýa polisler, ýa beýlekler surat video edip hökman TikTok'ta paýlaşyň, oturmaň. Öz doğunlarlaşyňyza jan edin, şoýra baryn feredin görüň diýip. Oturmaň, bir perwaý bolmaň bolup geçen zatlara. Biz videolar, suratlar gelir, biz hökman paýlaşar, size görkezler. Hökman suratlar. Häzir intekabra bolup gelip geçen nokta. Men häzir çykyn, Talip, men bir görýän, iwerden zatlar ondan gelen. Bolýarmy? Bir minut. Bolýar arada.
Türkmenistanyň rowşan gelejegi hak ýolundan ýören Siz adamlar hak ýolundan ýören adamlar bilen ýatyp watandaşlar. Şonu Ha. berip berler. kimde Türkmenistan'dan habary Evet, bolsa, halk var. kyn Şunu görmän, da Oğuşuklu bir de ve nimedim, Gorkoklu ve habary Ben berin, ya aydayım. TikTok koyun, ya yeni bir da Şuncağa göreşen adamlarım takmayalar. Sizin için mut, vatan için, halk için, bir giden vaatını, sağlığını, erosyonu giderip Zumanamada göreşen onu adamlarım etmek, okey. takmayanlar var. Ee, Son var hiç olur men. okey. Şu vaat galın adam. Okey, kyn görmän paylaşın informasiýany, bize gatı wajyp Türkmenistan'dan bok geçenler. Biz bütün dünya gurulmaları haberdar etmeli şu meselede. Şoň üçin unutmaň, paylaşmany. Näme görýän bolsaňyz Türkmenistan'da suraty, video alıp TikTok oýna. Yok düzülmese de gün olmalı Türkmen Men efirden ýeterim. Siz kommentary ýazyn, men gelin habarlar goýun, o zaman ýene efirde bolam. Men efirden gidemok. Gibi oturuyorlar. Yo görmeye halk ayırmasa görmeye. Hakiki görmeye. Ne vatandaşlar görýän değil mi? Şol Badukan diýilen ýaşuly adam ödem var. Ine habar berdi, Türkmenistan'dan düýünün näre VPN-in himmetini ýapdylar. Aşağıda soramadım. Ve häzir nimeler internetde diň telefon işleýär kontrol etmek üçin. Şoň üçin VPN-ler täzeleri tapşyk bolanda VPN habarlar berýär. Suratlar gelip başladı inşallah. Cimleji videoda okuyoruz. Eşdeýän men daýra atdym. Bana mı ýüzüň açmany men bilen gürleşip? Ýüzüň açyp gürleşmeýän duýguň çatýarmy? Görýänmi sen ýüzüň ýok, sen kiýetdi we sen menden gorkýan. Sen menden gorkýan çumo. Çumo sen menden gorkýan çumo. Sen gorkýan tok bilen. Çumo Hasan baramda kaçıp ýörgümden göçürýär. Çumo sen menden Hormatly ýerleşler, men tarihiň efirinden gitmeli bolum. Men öz ýene masin her çumo görýänmi sen menden gorkup oturýarsyň beni. Ýüzüň açmana duýguň ýok. Neme baklan diýsen baklanna. Yo, duýgy ýok ama marada, on duýgy ýok men bilen ýüzüň gürleşmeýän. Diňe şeýdi PKK altından gelip. Men bunu apuskat edýär gön efirde. Onun duýgy ýok sebäbi men bir dada den gördüm-de, şu arka botlar hiç wagt ýüzüni görmedi. Bunun gollap biljek zat ýok, arkadadan başla. Arkada boş ne ideýa, ne programa, ne bunun eden işler, ne gahramançylyk hiç wagt. Gollara da ýok, näme etmeli, diňe atak etmeli, bize näme etmeli. Bizimle gidişek bolsaňyz ene men size aýdýan ideýalarymyz. Adam haklary, adam gymmatlyklary, arqyn ýaşamak, arqyn işlemek, konstitusiýon haklaryň, Türkmenistan'a adalatlyk, Türkmenistan'a azatlyk. Ine biziň ideýalarymyz. Ine şuňa garşy näme diýip bilýän bolsaňyz diň, o gelip göwüňe degmek, onu degmek, sizde ne akıl ne sowgat bar. Siz diňe metodikany ulanýaňyz, sen watan döňügi, sen erkek bolsaň gel,
sen arkadağımda zat diýme, arkadağ şöhrat, şol zat bir boş zatlar aýdýanyz bizim argumentli bütün dünýäň gorak gelýän, bütün dünýäň ýaşak gelýän zatyna bir argument berip bilen. Onu gelip masarok edýäňiz. Onu söýgünçe etýäňiz sebäbi aklyňyzda başga sözler ýok. Başga argumentler ýok. Şoň üçin türkmen dilini öwrenin. Bir topar siýasatçylar diňden açyk ösün, arka botlar bir açyk düşünjeli bolmaly. Ondan gelin bizim ýalaklar bilen bir gürleşeli. Entek siz o derece baranyok, şoň üçin her gün akşam arkadan statuýasyny gujoklap, ýalap ýatmaň, açyk okaň, dinleň, Taliýew, Nuriň beýlekler dinleň, ösün açyk. Ondan gelip bizimle gidişin. Häzirlikçe gynatagam söýmekden başga zat bilen ol. Talip men efirden çıkmaly bolýan, men YouTube barýan we açyk TikTok açan şo ýerde nime köpürak informasiýa berip goýar. Vatandaşlar, Hem ýa-da bollow, Yankı Baduhan diýilen haramzady, Allah sağ olun. Yankı Baduhan diýilen haramzady bilewaplara şatır diýip we hökümet şoň her ýerini çäre görmedi. Türkmenistany millet paraçylygy edip otyr. men öz kanalymy açaýyn da o ýerde botlar taň kanalym bozuk bolýar, şoň üçin men TikTok'ta täze kanal açdym, ýa-ni öň kanalymda täze efir açdym, gelin şo ýerde görüşeliň. Akra botlar, arkada botlar, Serdar botlar, kim bot bolýan bolsa gelin görüşeliň. Ine paýlaşyň efiri men häzir adminlere ataýyn. Adminlere da köp taňa ýakyn kömek ýa-ni nime diýenleri. Bir minut. Hawa, gelin soruňyz bolsa, ine TikTok'da ýa-da YouTube'da berbilersiňiz gelin. Türkmenistanyň birinji suratlar geldi, birinji nimeler geldi, biz aktivistler iyi verdik, şoýdan habar berip durun diýip. Ine hiç adam bolmaz öýdýän. Bolup biler, hiç zat bolmaz. Diýene bir zat ünsän. Biz halkymyzy ýa-ni çağırış etdik. Halkymyzy mümkinçilik öğretdik. Çıkıp şonu yankı yenmek için. Lütfen. Şu fikirleri biz köpten merak ediyoruz. İnni halk öz kellerine, öz fikirine şunu bardı. Çıkmalı keni. Erteki gün çıkmadık yöne çıkmalı keni. Bir problem olsa, bir adalet olsa, bir neme olsa hükman aydar vakt çıkmalı keni. Şul haram zatlar men durmalı keni deyip fikir edip başlap inneki çıkışa tayin. Utuluş yoktur. Bu halkın işi. Bu men işimde, men proyektimde, bu halkın işi. Ya bir döwletiň proyekti. Bu halkın proyekti. Eger bir döwletiň proyekti bolmasa biz ýa-ni uturduk. Doğru düşün. Finansiýerni alardyk, uturduk, zat ederdik. Bu halkın proyekti. Halk şuňa maýa goýsa gelenok, şuňa goşulsa gelenok, ýöne şonu isleýär. Diýmek, şol etapdan biz geçmeli bolýar. Ýa-ni dogrymy? Ýa-da öz pikirlerinizi komentarýada. Dogrym aýtsam menim bolýanym bilemok näme. Intek planda tiýmel göreli oşadyňmy meeting. Başlady meeting. Intek juma namazyna diýip habar geldi. Intek adamlar juma namazyna intek başlanok. Häzir saat Türkmenistanda 2 volt barýar. Pardon, 2 volt 2-den geçti. Netip boldy häzir şu protestin ýürüýüşiň başlamaly wagtlary mesjitlerden egerde habaryňyz bar bolsa bize habar berip durun. Bize ýagny habarlar Türkmenistanyň içinde bizi görýänler kyn görmäň, bize habarlar gerek. Bize şo ýerde çykýan adamlara goýulaw gerek. Kyn görmäň şol atlary. Gurbany öz ýerine İýden kabinet ministri geçirip zadanylar kaç gitdi. Kaç gidendir diýip men pikir edýän ol gorkak. Ol milli lideram däl, öz tohumyň lideram däl. Ýöne обычный korrupsiýer kezat. Assalamu alaykum. Videony paýlaşyň, hormatly ýeşler. Şu ýerde biz ýagny ikinji efir alyp baryp, talipler bir efir alyp barýar, bizem ikinji efir alyp barýar. Şoň üçin
paylaşım videoları näme habaryň bolsa paylaşyň, nimetmeň. Hormatly dinleýärler, gollanyň biziň watandaşlarymyzy Türkmenistana şu ýürüýüş alan edildi. Gollar şolary näme gutarýar biz ünsüp eder we biz öz watandaşlarymyzy gollamaly. Ine demokratik opozisiýa öz watandaşlaryny gollaýar. Hökman biz azatlarymyzy almaly, bizim gitjek ýerimiz ýok. Beýle halklar ýaly biz azat bolmaly. Prezident bize bagly bolmaly. Biz prezidente bagly bolup agyny seretmeler. Hoş havalar araşýar, bizim araşýar, hiç adam bolmaz. O umytdan açman bolmaz diýip, bolmaz diýseniz bolmaz. Ananyň bu meniň işimde, bu hemmemiziň işimiz. Seniň, meniň, daşyndaky häzir çäýerlik, ýa-ni telewizor görüp, ekran görüp ýatan oglanyň, Türkmenistanyň kösenýän adamyň, Türkmenistanda polisde işläp halis bizar bolan adamyň, Türkiýede, Rossiýada ya başga döwletlerde bizar bolup öýüne gaýtjak bolup işleýän adamlaryň häzirki döwürde öýüne gaýdasyň ýerine oksaýar, o ýerde bir düzgünçilik, bir adalatlyk, o ýerde ýaşaýan ýerde. Ol men aýdamok, onu ýa-ni Human Rights Watch'un vekilleri bir uly bir vekil aýtdy. Türkmenistan ýaşaýan döwletler ýa-ni tasdiklady. Agam ýene sonra ilki bilen maňa ýalňyş düşünmediňiz isleýän. Ýok, ýalňyş düşünmek aýdym. Halkın köpüsü taliba vesile ses vermegini isterler, döwlet dolandyrmamyzy isleýärler. Dogry olaryň hem öz hukuklary bar saýlaw üçin ýönetildi. Her hem bilýäňiz diýip umyt edýän döwlet baş tutany kim bolmadymy, bolmalydymy? Kimin münasipdigini meniň pikirimçe Türkmenistanyň kanunlaryna we halka has üns berjek adam bolmagyny isleýän şeýlede. Bizim şonu isleýär. Hemmekiň goşulasy gelýär ýöne gorkusy bar. Şonuň üçin ilkinji admini etmek gerek. Soň goşuljaklary köp. İlkinji admini etmek gerek. Hatda bolýan. Bizim şu ilkinji admini çek bolýar derdim. Şiktaýdan gorkup 34 ýylda urulup, öldürilip, gorkulup, güýje gorkuzulýan halky baňa Şiktaýdan ýa-ni ýola görkezmeli. Açyk ışık görkezmeli. Ondan şu ışığı giňertmeli. Ondan o may bermeli. Ine şeýdip bir türme ýaly Şiktaýdan ýerden azatlyk çykyp bilýär. Şoň üçin bize hökman şu ýaly ýürüýüşler gerek. Gül için sizden hem talip doğun köp işler etýäňiz ýöne başlan berýän men size ses bermedim. Yani sizin döwleti dolandırmak, adalet işlerde bolsaňyz ýa-da döwlet içinde bolup geçýän we döwlet başlarynyň işlerine seredip ýalňyş hereketlerine düzüş talep etseňiz has takyk bolarmy diýip pikir edýän. Bu meniň pikirim size hormatymy bolasym, gelin hormaty bolasym öňüne üçin soraýar. Okey. Ses bermeseňiz ses bermeň, sizin dogry hakyňyz bar. Onuň üçin siz meniň düşmanım däl. Bizim Türkmenistanyň grajdany. Ozan hökman men prezident bolmaly diýen söz ýok. Biz güýçli adam saýlamaly. Güýçli adam saýlamaly. Şol adam ýagny tejribeli hünärmekde bolmaly. Erteki gün
yani gürläp durany saýlasak, olam hiç hat başarmasa ýene öňkü diktatura ýykyp bilýär. Biz şeýle bir adam saýlamaly şu demokratik prinsipler gorar ýaly. Demokratik prinsipler gormasa sen kanun bozulur, adalet bolmaz. Ve hünärmentlik bolsun. Ozaň ine sen başarylmasyň diýende men şu geçerli köp zatlara edip gelýän, uly kampaniýalar dolup gelýän, nolan başlap bir topar kampaniýalar döretdim dolup gelýän. Ykdysadyata gowy düşünýän, zawod fabrikalar gördüm, işlet gördüm, marketing, analiz, korporativny menejment okuluny oturdum. Şoň üçin MBA oturdum. Men hükman prezident bolmaly diýen zat ýok. Ýöne sizin mümkinçiligini men tek gören zok, meniň hünärmentligimi men tek görkezim ok size. Siz gören zok. Dün biz analiz etdik buhalter bilen. Bizim ösüşimiz vertikal ösüş. Gaty vertikal bir gurmanyň üstüne gaty kyn, ýa ýygyňda ýanky pullaryň aýrylmış pullar ýetişmeli. Şol pursatdan biz geçip ýanky bolmajak zatlary eltdirdik. Dün analiz etdik buhalter bilen ve kommersiýa direktor bilen analiz etdik firmada. Bu üstünlük kazandık, men ünsün bermenlerim. Yani giyeceğimde işten son, yani strategiski men yani doğru maksatlar koyun ton, taktikan doğru saylan ton, yanlak menajmentlara kovu tayalan ton, biz yani film ettik. Pardon başaracaklar yok, komanda. Şunun için Türkmenistan'da bağır şol adamlar, hükman men olmalı, sen olmalı der, halk saylasın. Halk ne saylan ok meni, saylamasın, beylik kızı olsun, şuna da biz utoruz. Biz utoruz diyenim, ine men şöyle baran bilinçlerden doğun anlaşmaları, eyem utuşam. Men hükman prezident olmalı diyenler, yok mu? Ya men prezidentlik için görüşem ama. Yöne, men devlet halk hareketinin yolcusu olup, hükman programını görmeli. Hükman size Türkmenistan'ın içinde gelecekte nihayet ütköşükler devlet halk hareketi ködürleyen görkezmeli. Men size görkezim. Biz yörükte alternatif sayıları geçirdik. Biz uttuk şöyle 70% aldık. Onam ne yapmış görkezdik. Şu Serdar Berdimuhamedov hiç kim sayılarını yok deyip şunu tuğ dötmek için görkezdik. Bütün dünya. Bütün dünyada hat yazıp iyi verdik. Şolun yani sayıları tasdiklarını yok. Yine şunun için sayıları prezident bolmak bu bir mekanizm işler. Onu bir adamın değerli köp adamın sesleri. Yine söyledim Trump. Trump'ı bir topar adam sayıldı. Gördün mü? Bir bandit. Kanunlara hormat koymayan bandit. Bürokrasiya karşı görüşen. Köp taatlar gowy diye. Yönü köp taatlar ervedeme diye. Kim sayıldı? Halk sayıldı. Ne edecek? Sayılanına. Etikli bunu biz kezaprak birini sayılabiliriz. Onun mümkün. Demek çıkıp ayırmaz şunu. Şunun için sayılovlarda bir gerek sayıladın bollu öllük diyor. Biz sayılovları geçirdik mi? İsteyem de yok mu? Yanlış edeyim yine yankıyar. Yürüyüş edip ayırmaz bollu. Yine serdin nemede yani Kırgızistan'a ne gerek sayılovlarda yankı yürüyüş edip ayrılır prezident. Ne yapış be diyorlar şunu? Azatlık bak şöyle. Azatlık. Kadir ne Japar azatlık kızıp başlasa ona ayrılırlar. Japar halk için işliyor. Elbette olum doğum anlaşmalarını getiriyor. Elbette olum yani ne medya yönü ne şuraya işliyor. Yadırlar bu Huda şükür özümüz olmuyor sonra. Yani bu maşalarını tutup ağzını dişini dökülmüyor. Elbette. Murat Слышишь, мы сильно зашли на связи, готовы фиксировать все нарушения прав граждан со стороны России. Okey, yine dayanış grubu yürüyüşte hazır otur karışıp hem mesajlara şu yerde Türkmenistan içinde kimin hakları, kimin yani kelimeler bozulsa hükman suratta yani şol hakları ve şol bozuluşluğu, şol iyilerin bunu bütün dünya yaradarlar, bize mi yaradar inşallah. Men Starlink'te oturuyorum. Doğruma. Starlink üstüne çıkın. Okey. Selamun aleyküm. Kulum yadarlarım. Aleyküm selam. Nihayet ödümün. Biz size inanıyaz. Allah'ım razı olsun. Bulunacak rahat yok. Allah'ım bilen. İnşallah. İnşallah. Biz var hükman yine şurayali yönü çıkan adamlar doğru yolda var yani adamlar gorlap yapışma şonu.
Näçip arkadağa yallaklar yapışýar, näçip arkadağa ýanky hemme kezaplar yapışýar. Näçip? Sebäbi şular şoňa yapyşyp, şonu güýçlendirip kezaplygyň yallaklaryny avantaj alýar. Ýa-da sen dogry ýoldan gitjek bolan, onu dogry ýolda barýany yapyşyp berkitme şonu. Şol berkiden dağın beton bir yallakları dök geçer. Yani şonu biz yapışmaly. Çünkü ne? Doğru yolda baryan aktivist, doğru yolda baryan adam, doğru dağıtlar aydana biz yapışmaly. Sayılır bu başka da. Biz yapışıp köşküne var sayılır edemiz. Her kimin öz programması olur. Her kim öz geleceğini, insan geleceğini düşünür. Yani şu yerde siz özünüz saylar kılmanız şu gelecek gerek demek şul. Bana şul gelecek gerek demek şul. Bana şul gelecek gerek yani şul ağlar, şul etmez şunu. Yani şul geleceğini yine şul eder, yine şul bana gerek. Siz saylamalı. Yine şuna da açık sayılır değil ya. Halktan saylanan prezident değil. 100 kandidat olsun, 200 kandidat olsun, onun tapağı yok. Sebebi saylanıp seçiliyor. Ne çıkıp kandidat olsun şunu soğuyor. Biz yanlışman saylarsın. Ağam başladı mı? Daha kâzi görülen bizim aktivistlerimiz ne emedi ya? Okey. TikTok'ta EM46 adama hoş geldiniz hemen de köp salamlar. Türkmenistan'da ne muht geçen olsa haber verin yine bizim aktivistlerimiz yerlerde uğratları verip başladılar. Yazgıları veriyorlar. Baka men koyulamak, sonra koyan her yetişemek. Başka ne haberiniz olsa TikTok'ta paylaşın. Yine beni görkeleyen YouTube'da görkeleyen DVT chat aktivist var. Yine şöyle de paylaşın. Yine her de görkeleyen size. Gökman paylaşın. Gökman Tuğrat'ta. Yine hormatly dinleyijiler sevdim. Şu DVT chat aktivist. Yine şunu paylaşın. Bunu giyip video koyup bilýän. Dine göldögde yani Telegram'da yani DVT o önkü yani kirillisada yapılan DVT chat aktivist ya da DVT Türkmençe DWT aktivist dip yaptığımız yine şöyle de çıkar. Şu chat'ın hem haberleri şu yerde bizim dayanış grupamız otur. Şu chat'da yazılın, şu chat'ta haberler bolup durur ve şu yerden haber verirsiniz online. EYM TV'den tane abone var şu chat'ta gelip yazılın gayret edin. Yine haberler yine adat haber veriyor, Türkmen News haber veriyor. Bolup geçen dağıtları Önsürün. Yine şu her yerden videolar ya şöyle komentarlar yazın ya. Koşulun yazın ve aktif olun. Haberli olun hem dağıtlardan. Мирное право – это наша конституция и международное право. Всевышний дал нам свободу, никто не вправе у нас ее отбирать. Гражданская война болмazın çekelin biz halkı biz ayağa kalan hem öz hakkımızı namusumuzu koruyak. Doğru diyem. Ben neyemeden korkyan şol gраждан uruşu bolmadı yani biz halka mümkünçülük vermeli. Halk öz fikirlerini çıkıp öňe aydıp çalışmaları geçiriyor. Eğer de halk umutdan açıp hiç adam bolmak deyse onu her kim individual ýawa galyp görüşür. Ölümçülük bolar. Yani Türkmenin namusunu dersen hiç wagt ýadydan çıkarmaýar. Ersap bolmaşyndan. Emhemeler emma halk karşı çıksan zaýlar senin hemmeňiz. Zaýlar senin hemmeňiz. Если будут достойны зарплаты и достойная жизнь, будут способны все права, то не будет больше ялаха, либо будут и совсем маленьком количестве, и нужно будет обучать, что мы достойные люди. Именно это надо делать, потому что сейчас над нами весь мир смеется. Это очень плохо. 49 adamla efirde paylaşım efiri hormatly dinleyijiler näme sorunuz bolsa aýdyň, ýazyn. Näme özüňiz baraňyz ok adamlar itekläp iki özüňiz edip görkezin. Bahtiýar elbetde biz özümiz Amerika bardyk, Praga bardyk, Parij'e bardyk, Ženeva bardyk.
Varşava vardık, Ukrayna vardık, Amerikan Washington'a vardık. Türkmen hükümetin önüne geçirdik, üstümüze nime çözdürdüler, spesal çözdürdüler, geçirdik. Biz etik görkedik. Biz tutulduğum, yine 2 tane aktivistimiz türmede, Alişar Sahatov'un Abdullah Urusov. Aktivistler ediye etmeli zatları. Burada biz haber verdik, siz okumadınız. Görelim. Adminna hobu okudum. Adminna gattowur diýen habar, dogry habar adminna Gurbanoğlu ertiden ýygnak geçirdi. Dogry diýen. Habarlar berin, habaryňyz bolsa paýlaşyň habarlary. Waleykümselam, burada biz habar etdik. Okey, inni bolly agam bugün. Näme boldy bugün? İnşallah habarlar altyurt intek menin pikirimçe Cuma namazy gutup gelýär. Intek habar yok içinden. Yürüyüş olmadan habar yok intek. Ya yürüyüş olup olur video surata at bilen ok ya alan son iwet bilen ok. Paka habar yok. Men işte aýdyljak. Ýöne ýene bir gezek sizin hemmäňizi şu çağrışa yürüyüşe çağıran sebäbi. Biz bu ýagdaýda ýaşamamyzy besetmeli. Sesimiz yok, adaletimiz yok, haklarımız yok, geleceğimiz yok, çağrının geleceği yok. Daşını işlep, daşında geleceğimizi kurmalı bolýar. Gynatapda. Doğru düşünün. Türkmenistan'ın bir 30% adam daşına gidip öğünü saklap, eklep bilýär. Ýöne galanlar näme? Ýöne sen daşında ine men gülýär ýaşaýan problemi yok. Sen zadım et bilýän, mümkinçiliklerim bolýar. Sen wagt durup, ýa-ni voyage et bilýän ýöne Türkmenistan'da eger men doğulanlaşım ağır ýagdaýda bolsa men näle beňip ýöreýin. Idiot däl gurmanam däl. Okey. Okey. Her kim üstüne düşen daat etmeli. Elbette. Elbette. Her kim üstüne düşen daat. Şu Türkmen halkının üstüne şu düştü. Türkmen halkının üstüne düştü. Bir kanunluğu, adaletliği durulmak. Ve şunu etmeli. Başka lazım yok. Yazın komentarida näme soruňyz bolsa ýa-da näme halka motivasiýa etjek bolsaňyz yazın komentarda kyn bolmaň. Ene botlar ýene gelip başlady. Efira onun haklary we efire gelmän ýöne tögüşmän nimetmän bir adama gönüldençilik etmän eger ýatsalar problema ýok. Egerde söwüp ýa gönüldençilik edip ýa-ni asgarlar etdiler onu nimeň ýa-ni sosial jemgyýetiň düzümleri bar. Biz onu aýyrmaly. Bizim töwügamyz, bizim nimedemiz ýok. Bizim töwüksek zatek efir ýaparlar. Bizim töwümeler bizim medeniýet alyp barmaly, gepleşigi bolmasa efir ýaparlar. Like basın. Like basın vatandaşlar, eýem 55 adamma biz halkymyz bilen biz diňe öňe ýörmeli, aktivistler bolýanlar, ýöneki granjanlar. Dogry düşünüň, biz jemgyýet bilen jemgyýet kurup öňe gitmesek, bir-birinden öňe gidilen dok gaty kyn mesele bar. Sağ olun, çok sağ olun. Günümüz hayırlı bolsun, hormatly izleşler, Türkmenistanyň raýatlary. Biz zorluksuz köçere çıkıp kanuna ve adamların hukuklarına hormat koymamalı, tarafçılık talep edip bileriz. Doğru diyen. Народ на пике гражданской войны, клан Бердмухана должен это понимать, и сегодня они должны выслушать людей, а не убегать от них. Очень правильно сказали. Есть новости о митинге, пока нету. Сейчас посмотрим в интернете, что мне пишут в телеграммах. Первая новость была: интернет со вчерашнего дня не работает, VPN все закрыты, интернет работает только на телефоне, но он лимитированный. То есть они сужают интернет, чтобы информация из Туркмении не выходила. Вот это говорит о том, что Бердмухамедов боится свой народ, интернет закрывает. Интернет koyun postlarını derhal öçürýärler.
Ha, doğru diýem. Murada senin pikirinçe halkymyz juma namazydan soň ýürüşe gidermi? Bul gaty kyn soraw, muňa jogap bermek gaty kyn soraw. Ine ünçeriň. Bir zan polis biriň göwüne derdi. Şöyle iki adam ýa-ni uruşup döwüş başladylar. Beýleki talpada gelip, ýa-ni beýleki adamlar gelip, şolary gollap bile şol adamy. Şo ýerden başlap gitdi. Muňa trigger diýilýär. Trigger diýmek, ýa-ni pistoletyň içinde ýa-ni nime basýan bolýan, ýa-ni start berýär. Ine şol start hemme adam bolup biler. Onuň ine bir ýörek bar ýa. Ýönükay. Bir polis oň göwüne derdimi? Ay gidişdimi? Şo ýerde adam muny gollap ýürüş bolup barýar. Senin sakın bilen aýtmaly, aýt bilemok. Meniň pikirimçe tiz wagtda şo bolar. Şu bolmasa tiz wagtda bolar. Näçe? Ya halkyň hawalygy doýdy. Halk eýem çykyşlary taýyn. Halk ýöne häzir açyk özüne ynanyp bolmasa çykyşlary taýyn. Şoň üçin meniň pikirimçe eger şu bolmasa gaty tiz wagtda bolar. Biz şuň çağırış egerde bolaýmasa biz çağırşlar dowam eder. Durmaz. Bir çykdykmy? Indi şunu gotdan iýdi gaýdamda. Biz diňe öňüňler, şoň üçin Gurbany Berdimuhammedow gorkýar, dogry edýär. Gorkaýmaly. Egerde biz kanun ýoluna alyp bilmesek, onu döwletlere haýyş edip bize kömekden sorar. Biz döwletleriň başçylary bilen protestde köçä çykmak kanunumuzy gazanarys. İnşallah, ajdar inşallah. Bana da şu halkımız cuma namazına köp bardy. İçine meçhide giydirir. İnşallah yürüyüşte gidýär. İnşallah. Qatar duwa diýär, halk bolbar duwa diýär. Bütün dünýäden maňa jan edýärler, mana da näderkä. Hemmeti umytda inşallah öňe çykjak gahramanlara köp taňa ýakyn. Halky bolýanlara köp taňa ýakyn. Köpman öňe çykmaly. Başgalardan öňe. Машину репрессий можно остановить, но народ уже невозможно. Их загнали в такие условия, что уже невозможно начать. Есть новости о митинге? Пока нету. Я буду говорить все в онлайне. Мурат Курбанов Türkmenistan'ın ve baştaklығы almadığa bana hiçbir Türkmenin dili yok. Dahili yok. Bize öz baştaklığı alıp berenin dine Rusya'nın prezidenti Boris Yeltsin. Yine şu yerde hobu diýdiňem bolýa, ýok diýdiňem bolýa, bir Türkmen öz azatlygına, öz başlygına görüşmedi. Niyazam görüşmedi. Döwletdiň zaty yalan edýär, pokyýar, niyazam görüşmedi. Niyazow Yeltsin hemme döwletlere azatlyk alyp berdi. Dogry diýär, dogry bilýär. Ol çykyp öz başlygyny elan etdi we ýanyna Belarusiýany, Kazakstany we Ukrainany çağıryp olar gol çekdirdi, olaryň öz başlygyny alyp berdi. Niyazow Konkursçyl Moskwa ýerde oturdy. Men näme etmeli? Men näme etmeli? O ýerde ýa Moskwa dağıdy. Kommunistik partiýa dağıdy. Prezidium Kommunistik partiýa dağıdy. Hiç hat etmelen oklar. O ýerden aýtdylar, "Indi näme etseň şonu et, bize jan etme" diýip aýtdylar. Aýdan soň Niyazow ýallyk bulşulukdaky adam ondan soň ýagny bul oturup pikir etdi. Türkmen halkyna ýüzlenip gördü. Türkmen halkam azatlyga aňyrda dursun. Näme bolup geçýärini bilenok. Azady. Derrew prezident saýlawyny geçirdi. Ýeketek ýagny kandidatly öz wezipetini gorady. Wezipetini gorady 91-de täze döwlet kurdy da ýene täze saýlawyny geçirip ýene-de şu täze döwletde öz wezipetini tasdiklady. Ýeketek kandidatly saýlaw diýerler. Filkina gramata diýerler. Şeýdip azatlyk alyp öz azatlygyny Moskwadan alyp Türkmeni garaşly etdi özüne. Bizim Türkmen halkı bolup idiot däl, biz şuna şans verdik. Şu şansy biz şu adam ulanır, şu yetim oğlan, şu ulanır şans halkyna hyzmat eder diýip etdik. Bu nämet başlady? Kezapçylyk ýerdi. Muňa gyzylan ýüzükler başladylar, buluk halkalar, zatlar, bir topar zatlar gyzylan, çaýlan, ondan soň pametlikler goýup başlady. Ýallaklar çözdi bolýan. Gaýtyp intelligensiýany ýok etdi. Pikir edýän adamlar ýok edip ýallaklary üşürtdi, ine gitdi. Ine
Saparmat Niyazov'un edinişi. Gatda olaydan intek Türkmen bir günem öz ömrüne 66 adam efirde hoş geldiniz hemmeňe intek Türkmen soňky 100 ýyllar men Göktepe agalatnyň ýagdaýyny aýdamok soňky 100 ýyllar bir gedem adatlyk üçin kan dökülen bir gedem adatlyk üçin kerket edilen bir gedem ýöne aktivistler ýeke tak aktivistler adatlyk üçin görüşüp tutulup ýok boldular. Ýöne halk bolup biz intek etgörem okşuny. Okey. Hormatly ýerleşler, men efir dowam eden, men hemme informasiýa ýazalajak bolýan efirde. Prezident Boris Yeltsin dogry aýtdy. Anynyň ýugurdyň ýolbaşçylary sizin aýdanyňyza eder, olar gan dökümegine çydap bilmediler. Halk, döwlet we ýugur. Biz diňe mümkin boldugyça köp adamyň köçelere çykyp ýugurdyň esasy köçelerine de dene. Mana da bar umydymyz, motivasiýamyz, sesimiz. Şu bolup duran zatlar hakykat murada. Murat Kurbanov, в будущем делать столицу Туркменистана или даже Туркестана, город Мары, центр сельского государства, как вы на это смотрите? Я думаю, что у нас должен быть административный город, это какой-нибудь город, да? Почему не Ашхабад? Потому что уже все построено. И коммерческий город, то есть для торговых отношений, да? Вот как делают, допустим, возьмите Стамбул и Анкара, или же Марракеш и Касабланка. Касабланка торговый, а этот административный. Мары, почему не быть торговым городом? Они очень способны. Почему не быть торговым центром? Почему не быть финансовым центром? Административный центр – это Ашхабад, а Мары – это торговый центр. Это не значит, что вот мы должны Оғуз Сельджуков забыть или так далее. Нет, мы должны поднять все памятники. Фактическую историю сделать. Мы не знаем нашу историю. Нашу историю своровали. Ниязов своровал. Свою историю поставил Туркменбаши, еще там План Петриан, Алтын Асыр, Золотой век. Всякую чушь, Рухнаму достал. Чушь всякую. Этот Гурбанов другую чушь, Аркада Алдама. Чушь несет. Мы должны этот все мусор выкинуть, исторический мусор, и сделать настоящую историю. 60 adam efirde hormatly ýerleşler paylaşym efiri Gökmen Turat'ta Murat senin pikirini halkyny juma namazyndan soň ýürüşe gidermi aýtdym. Murat şu gün halkynyň juma namazynda köp bardy. Ýöne mesçide girdiler. İnşallah yürüyüşe gitdiler. İnşallah umydymyz uly bar. Tak. Bizim we halkynyň öňüne hormatymyz gaty uludur. Sağ olun, köp sağ olun. Murat halk bolýar. İnşallah. Hormatly ýerleşler, ine dogry düşünün. Şu adatlyk şeýle bir bizim halkymyza gerek. Tlabot ýaly, şeýle bir gerek. Şunu bir alyrsak, hiç wagt gitmeyecek. Hiç bir adam, prezident diýdi, milli lider diýdi, ýene başga pan etdigan, hiç kim bizim adatlygymyza el götürmeliler. Almalylar, kanunlar ýöремeli, adalatlyk bolmaly. Adalatlyk bar ýerde adalatlyk bar, adalatlyk bar ýerde kanunçylyk. Ya kanunçylyk bar ýerde adalatlyk bar, adalatlyk bar ýerde adalatlyk bar. Şol bir-birine nemeden. Ukudan oyan milletin. Allahu akbar, Allah bir, Allah adıdır. İnşallah. Kime ağlap bakın. Ne gördün mü? Bunun ağıtlaran bir kelek akrabotun Andrey Petrovich diye. Andrey Petrovich inventede efire çağıryan, gelin bir de düşündürün bizim ağlayan dedi. Kıyın görmeyen inesiz hayata çağıryan barımın. Gelin bir de düşündürün bizim ağlayan dedi. Yine Andrey Petrovich çağıryan efire. Gelin efire gürleyeceklerimiz, aytacağımız gelin problema değil.
Efir saat 8'den beri gidip dur. Eyyem neyse 2,5 saat YouTube'da. Нас очень богатая история. Очень богатая история. Поэтому мы должны эту историю знать, ее развивать и показать всему миру. Мы обязаны это сделать. Андрей Петрович Нидахен. Андрей Петрович'em yok. Yeni olarak zaprosu veren Andrei Petrovich arkadağın aktivisti. Gelin, oğlan öz arkadağınız häzir siz şunu etmeli. Siz etmeseniz kim etsin? Biz häzir atak edip dursun. Gelin. Gurguli kabine gidip Gurguanı verdim Hamedov kabine geçiriyor ılga. Ne korkulu. Bolmasa onun işi yok o yerde. Salam Vatan, salam Adalet, salam Türkmenistan. Bu halkımız salam, hoş geldiniz. Kalkın halkım. Putler guli. Oğu. Ağım bağışlan verin, devletin adatlığı için bir Türkmen görüşmedi diyemiz. Gayrı Atabayev diyemi eysem Türkmenistan'ın kartasını dördün gıynatakta ömrü gıysa eken. Yo, o doğru. Gayrı Atabayev dörüttü Türkmenistan'ı. Sonku 100 yıl diyelim, 24'te dördüllü, 26'da tamam. Yok ettiler onu. 26'da sonra yok ettiler. Yöne sonku 100 yılda Gayrı Atabayev köp zat etti. Onun tarihini Türkmenistan'la yitirdiler. Onun kitaplarını, onun yazan makalalarını, onun dünya arayışı köp yazılar vardı. Şunu Sovyet hükümeti yitirdi. Onun fikirlerinden şular lidet alıp şular uğur alıp gidemediğini yitirdiler şunu. Açıkken nerede? Hatta Sovyet ayında bir tane şekil koyup şunu yadigarlıkları ettiler de tamam başka informasyon yok. Yine adamın adından adına geçiyor. Onun için Gayrı Atabayev doğru görüştü, berekella, katı doğru, yöne bir iki adam, aktivistlerin batılık gibi oturuyor, onun görüştü. 10 adam yeterlik değil. Biz halk bolup görüşmeliyiz. 10 adam demek yine, mesela için birlik devletlerde halk görüşlerine 100 adam vefat oluyor, 200 adam vefat oluyor, 500 adam, 1000 adam vefat oluyor. Görüşün neticesiyle görüşün gazapçılığını vurguluyor. Bize gıynatan intek halk bolup öňe çykyp görmüş. Yani şunu aytjak bolum ben. Yine başlı devletlerde Ukrayna'da serden halk öňe çykdy. 110 adam öldü. Ali Angelov deyip, olur Angelov hükmünde, Peyişte hükmünde vurup, Peyişte Aliyetini vurdu Ukrayna'da. Yine onun halkın öňe çykyp, öz adatını kazanmanın ýolunu bolanda. Yine şu Gayrı Atabayev öğretti. Hemme zadi. Yöne halk bolup çykyp şo ýerden bir adam vefat bolup gany dökün ýok. Ne şonu aýtjak bolýar. Biz halk bolup öňe çykmaly adatlanmada. Ol çinovnik bolup onsoň elimize mümkinçiligi bolup onu edenin olam doğru, olam gowy, olam bir belgileme olat. Yöne halk bolup ýürüýüş edip zalyma garşy ýürüýüş edip biz intikam döküp görmek. Yani şonu pikirimi düşündürjek bolýarlar. Bize yetik öz arkadağımız, serdağımız Şöhrat. Gatgowy ine şul Islat Nurjanov. Ihlat Nurjanov. Ine sizin hakiki adınız değerdir elbette. Eger de Ihlat Nurjanov olsa suratyny goýun ýanymyzda, ine men ýaly. Görürsüz kim Ihlat Nurjanov. Sizin arkadağınız, sizin serdağınız näme etdi? Şonu kim görmem ýadyň şu ýerde. Asudatman Parahat Yurt, olun kazananın üstünlükleri der. Parahat Yurt yine Özbekistan'da da var, Kazakistan'da da var. Parahat Yurtlar köp devlet. Devletlerin 90%, 95% Parahat Yurt. Yöne uruş diýen zat ýok. Bizim halkymız gaty sahada, gaty sabarly halk yine şondan Parahat Asman ve Parahat Yurt. Şondan ol prezidenti baglar. Prezident halkı ağır ýagdaýa salsa da
Halk çeker şu parahatları. Beli halk olmasa eyem kalardı. Prezident şu parahatı bozcuk olup köp dağıttır ediyor. On yankı kazanın üstünü der o. On kaytip şunu bozcuk olup köp dağıttır ediyor. Bir kanunçulukları, oğunu getiriyor, doğum anlaşını getiriyor hükümete, konstitusiyon bozuyor. Şu parahatı bozcuk olup köp dağıttır ediyor. Yani halk tavırlı. Parahatlı olan parahatçılıklı. Çalışman düşünceleri. Esselamu aleyküm. 40 yakın adam hazır çattı. TikTok çağından neyem ters çağırıyorsanız. Niye ters çağırıyorsunuz? Hani yürüyüşe barın bolsanız video alıp görközüp bilen yok. Petrovic sen yürüyüşe barın bolsan sen görközeydi. Sen görközeydi. Hiç tak olmadı. Adamlar hiç tak. Ben toşta bilen Metçide varan adam köp. Katı köp, ummas köp. Ol hak. Hiç kim yok. Prosta adamlar bunu izdivatsı edip yalan görüp otuyorlar. Petrovic yine gördün mü? Ünferin arkada bu otu aktif. Bunu öz yalak prezidentini golla bunu aktif. Biz aktif olmalı buradan. Ne şu için buraya yeniyor. Biz şuradan aktif olsak biz şuraya köçe çıkartmayız. Şuraya ağzını oturuyor. Yani şuraya biz berk olmalı, gitmeli de kansa. Şuraya biz yankı ağzılarını deru yapmaz şunu. Petrovic bu devlet senin ve senin başkalan pulunu oğurluya. Öğürlerine 1 milyon dolarlık sağdan yana. Şuradan cuma namazından ya yürüyüşten tuğratını videomu tuğratını hani ürküt bilen mi? Şu devletin odaklı oğru ve maşinlikleri grup basına anılıp durmağım. Biz devleti oğurlamızda ve devlette işlemizde. Şunun için sen aydan zaten düğüm yalan. Hemen at yalan. Şunun için hem bu otları efire gidecek olsana da gelin bolmasa men sizi yankı pızırıp koyuyan yok ortadan. Yani sizin tok yok. Siz değil mi? Yani kalkı başka tarafa çekemez. Yanlış tarafa çekemez. Arkada bir yerlakçılara türme karışıyor. Elbette türme karışıyor. Tak, YouTube'da Puter Guli Freedom bir de muhayyedov ama ertiden yığınak geçirip, korkup yığınak geçirip yankı kabin yığınap mena kaçyan dinlemesen şonu edin mena kaçyan dövlet saklan yumurman eğer de halk kalmasa men iyiydim aydık gelgen deyip önküyalı kaçandır. Neticede yoklay ya bu zamazanı aytyanı mamay. Görür neticeni inşallah korkuk Peter Guli tak yurdumuzun yadayını gozgalap parahatçılıklı yolu bilen uğulaştırmalı. Elbette Çercevi Özbekistan separatizmine koşulman bu elbet neticeler getirir. Bizim Türkmen devletimizi. Ayağa bolun iyileşler. Eğer de şunu yani halk ne yarda olsa yolbaşçıdan halkın yani поддержкасын almasa devlet koğuşuya pıtır yandı. Yanından çıkarmak. Şunun için devlet yolbaşçı halk koğulmasa gitmeli. Özünden bir namus edip gitmeli. Yemeği bir adamdan bunun biz adam atan nesil biz Allah birdir. Ömür. Почему Трамп не пригласил президента Туркменистана Сардара участие в большой двадцатке? Если пригласили на участие большой двадцатки только Токаева и Мирзоева. Потому что у Токаева, у Мирзоева народ живет посвободнее. Там законы работают, туда можно инвестиции делать. У этой страны большие перспективы. Это Туркменистан. Отец сыну передал власть. Кто его будет уважать? А это же понятно, что фальсификация. Это даже думать не надо, здесь понятно. Автоматическая фальсификация. Поэтому, кроме этого, мы доказали, что это фальсификация. Мы альтернативный выбор провели и доказали, что это фальсификация. Поэтому их никто не воспринимает. Их просто считают, когда народ Туркменистана нужен, их приглашают, какие-то задания дают. А так с ними никто не будет не работать, не держать отношения, ничего не делать. Смотрите,
с 2022 года Сердар Бердмухамедов. Что они делают? С отцом Месси ездят, деньги занимают, чтобы свой режим держать. Он упал, он банкрот. Кстати, Андрей Петрович, Шудаттардиннен өз аркадаңыз айтыңыз. Он банкрот. Он ничего не может сделать. Он не может страну поднять, он не может страну продвинуть. С Китая, под Китая вылез, под Россию залез. С-под России вылезет, залезет под Эрдогана. Это никчемные люди, у них нету ни политики, ни идеи, ни программы, ни понятия. Поэтому что вы хотите, чтобы они сделали? Кто с ними будет работать? Никто. Поэтому Туркменистан всегда, как говорится, в заднице. Gayrata gal edit halkım. Yurdumunun yağdayını cevap gerset paraqatçılıkı yolu bilen cevap qo'zg'olonsiz paraqatçı yolu bilen quvlashtirmali. Bizim şunu etecek öyle çağcı öyle aytdım onu. Yurdumunun yağdayını okey. Saat 2:40. Türkmenistan'da saat 2:40 gelgen. Hadi görül näher habarlar gelýär. Bizim aktivistlerimiz başka yerlerde görür hani. Cuma namazından soň yürüyüşe gidenlerini nädip görüp bolýar. Bizim şonu görýär, nädip görüp bolýar. Hiç kim yok. Andrei Petrovich denilen hiç tat karşımda bolur yani. Tak. Yarın komentariyada, TikTok'ta, YouTube'da komentariyadın vatandaşlar durman. 46 adama efirde. Biz Türkmenistan'la bu teçen dağıtlar beyan edecek olup efir açtık. Kimin näme habarlar olsa iyi verin. Ben aktivistlerden habarlara karşıyan görürüz. Yine şuraya alayım. Tak. Ağım Daşöğüt'ten näme gollap bilýär? Daşöğüt'ten biz ya da rolikler yazmaly, video rolikler ya da like koymaly, ya da paylaşmaly, ya da komment yazmaly. Türkmenistan'ı jaňytyp bilýärsiniz, Türkmenistan'ı jaňytyp video maglumatlar alyp bilýärsiniz. Onu TikTok'a paylaşmak bilýärsiniz. Türkmenistan'ın dowlat ýarlarına pul berip şu mitinge bar, maňa şu ýerde raport ber diýsen, hedil edip gidýärler de raport berýärler size. Videolar, suratlar edip bilýärsiniz şonu. Men size bir yumru okudyn, yıkılıp gülüp yıkılarsanız ene serden näme nemeler edýär, botlar näme edýär. Üntferin. Şunu yürüyte botlar edýär. Şu ýerde kimin eli bar bilemok. Ýöne botlar edýär. Endi olan bir görüşüm, bir görünüşde üntferin şoňa. Şimdi yalnızca taşladılar videonu. İyileş Kurbanov bu vakt aradan çıktı. Erti ona da cuma namazına tam gayvana zınatına aynı şut ediyorlar. Düşünün. Şu yani. Türkmen gerçeği diye şu botlar ya diye
botlar ya nime diye. Ine şunun görüş bilecek uğru dine şuraya. Ine vatandaşlar. Hiç kim halkı yok bizi şol derece pulumuza, ömrümüze oğurlanmağa. Hiç kim hakkı yok. Katı o diyen. Hiç kim hakkı yok bizi şu ýagdaýda saklamana, şu ýagdaýda bizi internetten kesmeyene, dünýäden kesmeyene. İnterneti kesseler, çıkmagy ýanky kynlaşdyrar. Bunu türmetdiler Türkmenistany. Manadyň resmi kursy, resmi däl kursy bilen haçan deňleşdirilejekdigini aýdyp bilmezdim we bu ýagdaýa çynlykka ziýan ýetirýär we hakykatda Türkmenistanyň ägit uly ykdysady ziýan ýetirýär. Elbetde ziýan ýetirýär. Döwlet bolmak haçanla 1 manat ofitsialna 351 bolsa, neofitsialna 6 etse köp bolsa. O döwletiň falsifikasiýa edýänini, döwletiň maşenlikdigini, döwletiň ýokdugyny görkezýär. Mümkin ýa-da bu zatlar kellen almak. Hani Özbekistanda barmy şu zat? Ýok. Kyrgyzstanda barmy? Ýok. Kazakstanda barmy? Ýok. Kyrgyzstan bagşlangyny geda döwlet. Hiç zat ýok. Barmy şu ýerde şol ýazar? 2 kurs. 1'e 351 beýlik hem 6 etse ýokary. Ýok. Näme Türkmenistanda bar? Gazymyz bar, nebidimiz bar. Bir topur baýlyklarymyz bar, arkadagymyz bar, alabaly terdarymyz bar. Atlar, pişikler, nimeler, itler, uru, yani Gyzylyn çaýlan şekiller bar. Olar köşkler bar. Anäçi bizde ýok. Imsim otyr. Imsim otyr. Turmaly, bezetmeli bulary. Haramzadalar. Indi ýanky nime boýunça, valyuta boýunça biz egerde demokratik opozisiýasy başlanmagy else wagtyn hökümete ýa başlan derrol bir kurs. Şo günden bir kurs. Gerekli kurs. Kyn bolsun bir kurs. Ve şu kursdan, şu realistdan biz çıkıp başlamaly. Egerde biz bir kursa gelmesek, biz ykdysadyýety dolundurup bilmez. Hökman bir kurs bolmaly. Oň tapawudy az çıkmamaly 0,5%, 0,3%. Başga ýol ýok. Mana da ardan çykdy diýip myş-myşlar ýaratsa diýmek mana da uzak ýaşardyr. Это только что начало, может, сегодня не упадет страна, но народ добьется своего. Абсолютно верно. Feridun, şu gün Gurbanly Berdimuhamedov gorkdy, kabin çağırdı. Näme alamaty? Halkyň hereketini hakykatlaşdyrdy. Halkyň hereketini gördü. Diýmek halk şuňa eýem hop döredýär. Diýmek halk öňüm hop döredýär. Ýöne üýüşip hop döredýär. Meçitler adamlar bardy, gorkdy. Diýmek halk ham şonu görüp, halk ham üýüşmeli adamlar görüp, eýem bir nokada geldi. Ha, çıksan bolýan eken, çıkmaly eken. Indi şu nokatdan biz darş ýörmeli. Biz yürüyüşimiz dowam etmeli. Anta şu nokatdan ýörmek, iýdi aýtmalylar. Kyrgyzstan geda döwletler, ödegler Kyrgyzstanda talabançylyga işlemäge barýar. Näme barýar? Azat döwlet. Azat döwletde mümkinçilik köp. Häzir talabançylyga, ýani pardon, talabançylyga näme diňe pul üçin baran nokta şu ýerde azat, rahat işläp, yatyp bolýar, turup bolýar, kofejik içip bolýar, onet bolýar. Türkmenistanda ýok şol zatlar. Halk bilen gürleşip bolýar, ýumor edip bolýar, onuň pikirleri başga. Türkmen ýaly, ýani ondan gorkup bir-birini aýtman, ejen-pejen diýmen, olurda hemme zat başga azat ýok. Sizin aradaňyz näme? Näme isleýäňiz özüňiz? Men hiç hal işlemem. Men halkyň azatlygy şunu isleýär. Halkyň esasy arzuwy, ine seňem arzuň, sen şunu ýazdyňmy? Seňem arzuň azat ýaşamak. Sen azatlykda diýip gulçulukda ýaşap ýörüň, şunu tapawdy bilen. Gulçulukda ýaşamak we azatlykda ýaşamak. Hiç kimin halky ýok bizi şol bir derece pulumuzy, ömrümizi oglamaga. Dogry. Ýazgyň kommentariýada şu 43 adama eýem efirde
Bana mesajı geliyor, men galsa boldy, ukap bilemok. Ben bir minut. Tak, devam edelim. Men oylayan diýilýär Türkmen prezident bolsa oňat bolar, ol ýaş we pikirlerini halk saýlasyn. Halk saýlasa şo bol. Boldy. Saat 3 boldy. Okey. Силы власть не удержать. Думаю, что если немного понимания, надо идти с народом, потому что только народ может защитить руководитель страны, а не какая-либо крыша из-за рубежа. Надо жить с народом. Окей. Okey, saat 3 oldu. Okey. Şatırak Utayla Manada Zakıt Ezoğlu'nun yarada kavga doğru yani. Sen git önümüzde duruştu anada durmadı. Yoşkum. Barat ne tip oldu? Barat Hökman Barat. Neyme komentari bolsa yazın. Neyme Türkmenistan'ın haber bolsa yazın. Haber et durun. Tak saat 3 oldu. Men var efiri yapmalı bolyan ve Türkmenistan'ın haberleri teyden çıkmalı bolyan efire. Şoň üçin egerde häzir hem yerlerden ýa haberler alaýyn. Oňa ýene efire çykýar. Şoň üçin men TikTok'am nimenem yapmaly. Sebäp men häzir ýa aktivistler bilen haberlaşmaly. Şoň üçin beýle ýazýanlaryň hemmesiniň atalary halkyň puluna ýyp oturanlar mümkin. Sen onun gelse şu taýda çaylan. Tinkin oraya almagy diýer ýaly. Hani gowy habara garaşýar. İnşallah. Men TikTok'tan çıkmaly bolan, hormatly dinleýärler we YouTube'dan çıkmaly bolan. Men häzir aktivistler bilen habarlaşmaly, Türkmenistan içinden habarlar almaly, abone bolup ketmeli, ondan bir video çıkar. Biz ýene de efire gelir. Bizim efir almada şerit durun. Kanalyma abone bolun. Bir topar adam abone bolman efirleri görýär. Täke wagt 25-50 ming ýetdi efirlerini näme görýänleri. Abone bolun. Abone bolsaňyz bizim efirlerimiz ýokary gider we paýlaşylar. TikTok kanalyma Kurbanow Murat diýip ýazsaňyz abone bolun we paýlaşyň efirleri bizim DBT chat aktivistimiz var. Şoňa da abone bolun, men size görkezeyim. Ine ünsörün hormatly dinleýärler, DBT chat aktivist. Ine şoňa abone bolun. Ine DBT chat aktivist. Telegramdan tap bilersiňiz we şo ýerde habarlar alyp bilersiňiz we şo ýerde habarlar hem goýarsyz. Eýem 81 adam şo DBT chat aktiviste abone bolun. Siz görüşjekmi? Size bir kanal berip şo kanaldan maglumatlar alyp diýjegini goýup alyp durar ýaly. Ine şu ýere gelip DBT chat aktiviste gelip siz abone bolun da şu ýerde komentar ýazyp bilýäňiz. Mesela üçin ine şu ýerde ýazyp bilýäňiz. Salam aleykum. Var mı? Şeri yapsanız yine video başlama. Şunu modifikatsiya edeyim. Bunu şu ýerde ýazyp bilýäňiz. Okey. Komentar ýazyp bilýäňiz, hem de ýazyp bilýäňiz. Şoň üçin Telegram bul
hopsuzluk için katılgılat ve hoplular Telegram üstüne işecek olun. Telegram'da hemen de yollan. TikTok, Telegram. Yaşlı sen halka ayağa kaldırıp bilmeyen onu hakkına tutma 10 tane adam tutunun kovu bolaymasa. Men halkı ayağa kaldıracak bolamam. Men halka adatlık yolunu görkezip şunu barmağını görkezeyim. Men proyektim değil. Bu halkın proyekti. Bu her adamın proyekti. Şoň üçin siz şu yürüyüşler, şu çıkışlar bolanda men ýanky şoňa nimem diýip hasap etmeýän. Bu halkyň işi. Çyksa çykar, çykmasa çykmaz. Sen ýalaklar düşünmän ýatsa ýazar, ýazmasa gollap ýazar. Bu men nimem däl, ıhtiýarlygym däl. Bu men üçin amanat zat. Halka men kömek etmeli. Ine men borjum ýerine ýetirýänmi? Kömek edýänmi? Ýol öküdýänmi? Düşündirýänmi? Jemgyýet ötürýänmi? Korrupsiýaga görüşýänmi? Golýanmy halkymyzy kime ýanky betbaşlyk bolan bolsa, ana Azat Şykiýew şol ýaly golýanmy? Golýan. Ine men goldum. Halk çykmady, beýtmedi, sen aýdanyma çykmaz, muň aýdanyma çykmaz. Men aýdanyma çykmadym. Öz pikir bilen çykdym. Näçe men aýdanyma çykdym? Pikir etsin. Gerekmi adatlyk? Çykmaly. Men ýöne kime gerek bolsa şolu üýşüp çykarýaly mümkinçilik görenýär. Şan tapam. Eger maňa gerek bolan bolsa, men başgaça çözerdim. Ýöne maňa men üçin çykandar, onda döwlede menki boldy. Sizinki däldi. Sizinki bolmaz. Onda men diktator bolardym. Siz menden diktator isleýän men diktator bolýarsyňyz. Ýok, men üçin çykmasynlar, men diktator bolýardy. Azatlyk Türkmenistanyň geljegi üçin, öz haklary üçin çykdylar. Ine şu düşünceleri siz düşünmeli. MHM işgärlerini düşündirmeli şunu. Olar şol nime edip ýanky wagtmesalam halktan talamançy bolup başaýyn kopýarlar. Döwlet bolmany. Polisiň maşynlik, MHM maşynlik, prokuratura maşynlik, tuduň maşynlik, prezidentiň maşynlik, kabinet ministri maşynlik. O bular näme bol bu hökümete? Dige maşynlikler ýerledi, ýalaklar maşynlikler. Ine haçanna adalet adamy, haçanna adalet adam, sesin çykman, sesin bermän, ses bermän, hiç zat diýmän, otursa akylly ram. Onu öňe ýalaklar maşynlikler çykyp ýuwuldy basmaly. Ine bolanlar. Ine şoň üçin pikir edip çykmaly. Sen men üçin çykma, özüň üçin çyk, çağın üçin çyk, öz hakyň üçin çyk. Men şonu size teklif edýän, her şonu düşünýän. Şoň üçin halk çykmasa biz utulluk, biz nimetlik däl. Biz düşünceleri berdik halka. Halk häzir şu düşünceleri aldy. Gördü hökümetiň gorkýanlygyny, öz güýjüň baryna ynandy. Ine näme etmeli? Ine şunu kotdan darş öğrenmeli. Şu öýek çykmasa oň zereri ýok, oň hiç ýyly haýry ýok, oň nimesi ýok. Biz indikide çykar. Ýöne indikinem uzaga çekmez, gaty şart ýagdaýda ýöne çykarar. Şoň üçin halk şo ýolda bar ýa. Hiç zat bolmaz, eýle bolmaz. Siz öňkü ýanky 20-nji asyryň geplerini etmeýän. Hiç zat bolmaz etmez. Serin daşdyrmaly. Eran çykdy. Serin daşdyrmaly. Näme bolup geçýär? Ana biz Eran türkmenlerden näme tapalydy? Hiç. Şoň üçin näme biz çykmaly? Eger bir edensek, hakkımız iyilse, adaletlik, yol verilse näme çykmaly? Çykmaly. Şunu hem ertirem demokratiya bolsun, demokratik prezident bolsun çykmaly. Ine şonu biz şol ideýany biz berýär. Ine bizim borjumuz. Hormatly izleşer, onunla men efir öçürýän 8-den 11-çe 3 saat efir etdim. YouTube'da, TikTok'da gow özüne näme taman işleýän näme gurulýan näşeden doýup ýene de ýanky botlar gep başlady. Sen diýär biz Asuda döwlet. Asuda döwletiň ama näme gurulýan? Asuda döwletde ana adamlar basypdy otyr, ölküp otyr. Bir topar adam türmede otyr. Asuda döwletde bele bolan. Yalan aýtma. Ine şeýle ýagdaýlar hemmeler awdançylyk, saglyk, owaçlyk we paýhas arzu edýän, paýhas we yaran az bolsun, ýurt beýik mirastır.
mirastır ve men adamlardan vicdanlarına layık gelmegini soruyorum. Layık gelmegini soruyorum. Sağ ol vatandaşım köp hem zat maddi bağlığa bağlı değil. Şeyler hem vicdan bağlı. Hatta diyen. O şunun bilen men efir utaryan YouTube'da ya da TikTok'da gelip bir kan soru cevaplar öyle utaryan. Şunun bir yine çıkış eder. Neticeleri boyunca, bolup geçen dağıtlar boyunca biz häzir aktivistlerden habarlaşmaly. Bolup geçen dağıtlar bilmedi. Men hem efir geçirip hem dağıtlar idaralap yetişemek başlan. Hoş sağ olun. Gelecek duşlar çelin.